Salam, hurmatly vatandaşlar. Men ýene siziň bilen Murat Urbanov. Men şu öpleşimde aktivistler bir ýarym ýylda näme etdiler, şol barada gürleşip bolýan. Egerde siz şu wagt görüp oturan bolsaňyz, sizin kommentariýa ýazyp bilersiňiz. Aktivistler şu bir ýarym ýylda, soňky ýa-da bir ýarym ýylda näme etdiler, nähili gazanç galandylar, nähili ýa-da negativ ýagdaýlar bolup geçdi, nähili pozitiv ýagdaýlar bolup geçdi. Şu arada men şu öpleşimde gurulmaçyk bolýan. Siz istendik sorumuňyzy berip bilersiňiz we istendik kommentariýaňy ýazyp bilersiňiz. Şu mesele boýunça. Gelin şoňa sezip geçelim. Ine öň 30 ýyllar Türkmenistanyň diktatorlary Türkmenistanyň jemgyýetini ýok etdiler. Ine biz şu bir ýarym ýylda, soňky bir ýarym ýylda Türkmenistanyň jemgyýetini ýa-ni moral taýdan, Türkmenistanyň jemgyýetini bilimler taýdan diýmek, ýa-ni konstitusiýaň nämedir, demokratik institutlar nämedir, demokratiýa nämedir, MHM işgäriň, hukuk gorýan gurumyň dygyny, polis işgärleriň, prokuratura, sudlaryň şolaryň esasy demokratik institutlar gorumak üçin goýulanlygyny, bularyň haklaran, bularyň ýa-ni jogapkärçilikleräň belli bir meçherde perimetriň badygyny, sizin haklaryňyzy, adamyň haklaryny, haklarynyň nähili gorap almaly, nähili haklaryny talap etmeli, şu hatlar düşünüp geçdik. Bizim jemgyýetimiz ösüp başlady. Hakykatdan 30 ýyllar şu jemgyýeti ýok etdiler. OBS'de şeyde diýilýär, пространство демократического общества, пространство общества, гражданского общества. Şu пространство гражданского общества bizde ýokdy. Grajdan jemgyýetiň meýdançysy ýokdy diýilýär. Şonu biz häzir galdyryp başladyk, sebäbi biz bir zada düşdük. Türkmenistanda demokratiýa goýup bolmaýar, diňe zahmat edip, ýani bir sistemadan başga sistema geçip bolar, dogrudan ýöne halk ösmese, halk ýene öňküýäl bolup ýörse, ýani paçany öwrelläp, liderini öwrelläp ýörese, onda ýene şol täze zahmat edilen, demokratik ýagdaýda zahmat edilen bolsa, ýene de şular diktatura girip gidýär. Sistema üýtgürmeýär. Şoň üçin Türkmenistanyň jemgyýeti esasy fundamental problem bolupdy. Şu problemaň üstüne aktivistler işläp, biz ýa-ni informasiýalar berip, biz çykyşlarymyzda düşündirip halkymyza şol jemgyýeti düredip başladyk. Sebäbi jemgyýet bolmasa hökümet ýok. Hökümet bolmasa döwlet ýok. Döwlet bolmasa Türkmenistan ýok. Şoň üçin jemgyýet, bu jemgyýet öz haklaryny gorayan, demokratik jemgyýet, öz jogapkärçiligi bilen, öz haklary bilen ýürüyen jemgyýet öser. Halk öser. Şu halktan çykan jemgyýet öser. Şu bolmasa bizim halkymyz ösenok. Diktatorlar ösýär. Diktatorlar bandit toparyny döredip bular talýa, halkam talýa, hökümetem talýa. Hemme zat talýa bular baýak gidýär. Ýöne Türkmenistan jemgyýet ösmeýär. Şoň üçin bir minut bizim efirimizde ýene bizim bir adminiň biri gijek bolýar. Salam aleykum Yonushka Spirovski. Aleyküm salam Murat ağa. Salam aleykum vatandaşlar. Geldim ben. Yine siz geldiňiz. Bahyna bilen men diýen zadyma perikura deýin, perife deýin, pardon. Yine arkamda eýýän srelkalar gelip başlady. Bir topar adam gadyýadyň üstüne srelka ýazýar. Padýerine goýýar. Türkmenistanyň eli şu srelkalar. Yine arkamda men birini goýdum, mysal hökmünde ýöne bizim assistentimiz şonu video taýýarlap goýup gider. Her 2 günden goýup başlar. Jemlep. Yine şu ýerde Yonushka Spirovski biz gülleşen adamız esas temamız aktivistler bir ýarym ýylda näme etdiler? Nähili gazanç etdiler? Nähili negativ ýagdaýlar peýda boldy? Nähili pozitiv ýagdaýlar peýda boldy? Şoň hereketleri sebäpli. Yine şunu men aýdyp başladym. Birinji bilen Türkmenistanyň ýok edilen jemgyýeti döräp başlady bir ýarym ýylda. Adamlar öýler bir zat çöz bilýär diýip öýler ynap başlady. Adamlar öz haklarynyň badygyny düşünüp şonu gorap başladylar.
öňüne bir ýarym mundan bir sorasaň adamlardan ine haklaryna zat bad diýsen, olaryň polisiň ýany bar ýa, polisem şeýle diýärdi. Näme şu günüňden näerdämi diýip aýdýarlar. Inni polis beýle ulanok. Inni hakyky polisler çekilýär we her adam öz haklaryna başlaýar. Hatda Berdimuhammedow çekilýär. Ne şu ýaly öz göçükler boldy. Bundan başga bir topar adamlar öz azatlygyny alyp başladylar. Näçe aktivistler ya graždan aktivistler ya Türkmenistan graždanlar. Alaytada daşynlar, içinde de var ýöne al, alaytada daşynlar, olar özüni azat diýip başladylar. Olaryň pasportlaryny uzaldan oklar, olaryň ýa ýollary ýapyp olar azat. Azat diýdim, islendaryny aýdyp bilýär. İslendaryny diýip, ýa öz demokratik prinsiplaryny, öz fundamental azatlygy boýunça göni konsulluğa da var aýdyp bilýär. Halkyň içinde de gürläp bilýär. Öz pozisiýasyny aýdyp bilýär. Öň şuraya adam ýokdy. Adamlar bir-birinden gorkuşyp gizlenip ýördüler. Inni şol adamlar öz azatlygyny aldylar. Şol mysal hökmünde görkezýär beýle adamlar. Inni halkymyz, üçüncü halkymyz gowy düşündi. Hakyky bolup geçen taryhy, Niyazowyň kimdigini, häzirki wagtda Berdimuhammedowyň kimdigini, şol Niyazow öz ýa hakykatdan behwi düşün görüşüp halky edip şol bilimsiz, akylsyz edenlerine inni düşdi. Bolmasa bir ýarym ýyl mundan ozal Niyazow atam diýip aglaýan amady. Inni göller açyp başlady. Inni öz problemalarynyň bardygyny kim döredinligini düşünüp başladylar. Şol atam diýip ýören adam Niyazow hemme pullary ogurlap çağalaryny berip çağalar Ýewropada gelip özüne gyzyl meçit salyp şoň içinde ýatyr. Gyzylan çağalar meçit. Şol ýaly alla bilen halky ukladyp baýlyklary ogurlap Türkmenistanyň başga ýol bar diýip başga tarafa Türkmenistana akýan adam. Bizi 15-nji asyrda feodalizm akýan adam. Ne şoň siýasatyny dowam edip duran Hram bilen Berdimuhammedow. Ine şoňa göller açyldy. Bolmasa uklap ýördüler. Ay gowlaşar, ertir gülýal bor, hemme zat gowwar, hemme zat ine şurýaly häzirlikçi ine ýagdaý şeýle koronavirus ýa ýene zat diýip ýa-ni ýürütülüşlerini uklatmak kodda sözleri, kod sözlerinin öğülerini aydip öğülerini uklat gördüler. Biz onu atmaskı diye. Biz onu halka düşündürdük. İnni halk ol atmaskılar ulanmak, inni bilye düzelmez. Koronavirüs beyleki devletlerde de var. Hiç adam bulunok bizimki yani. Beyleki devletlerim yol var ama çık. İçinde adamlar bir velayetten beyleki velayeti geçiyor. Koronavirüs şöyle güçlönse profilaktika işleri köp alınıp barınıyor. Yani meditsin kulluğu, sağlık uğraş kulluğu şirket et başlıyor. Hekimler profilaktik et başlıyor. Maskalar takılıyor. Yine bir topar yani koronavirüse karşı korunmak işleri ulanıyor da yöne yollar yapılıyor. O dine Türkmenistan'da yapılıyor. Oğlum yine itaatı bizim kazancımız Berdimuhammedow halktan korkup başlap yolları yaptı ve pasportları uzunladı. Has korkuyor. Yine bizim batış edip şunu pasportları çalışmadı, batış edip pasportları uzultup başladık. Herhalde batış edip yollara amaçlar şunu. Yine şu üçüncü bizim kazancımız. Salamu aleyküm Ahmet Sapara, men yine böyleyin yankı efirimi. Wa aleyküm. Şun bizim temamız yine bir dördüncü adıma koşuluyor. Şun bizim temamız aktivistler bir yarım yılda näme ettiler? Şu bir yarım yılda hareket näme kazandılar? Näme pozitif ýagdaýlar kazandılar? Näme negatif ýagdaýlar kazandılar? Yine şu arada bir aýdyp geçýär. Salamu aleyküm Mirali. Aleykümselam, olmuşsunuz. Yine häzir dördüncü. Aleyküm. Hoş geldin. Yine biz men çıkışım devam edýän, ondan sizem goşup gitjek. Yine men 3 tane yankı argument berdim.
Argumentler yine köp, yönü häzirlikçe men sözi yine Kashpirovska berýän, hormatly Kashpirovski, aktivistler 1,5 ýylda näme etdiler, näme gazanç etdiler, näme pozitif boldy, yani pozitif ýagdaýlar näme negatif ýagdaýlar emele geldi. Ine şu arada öz yani gysgaçyk aýtsaňyz, onsoň men sözü aklyza para berin, mirala berin, ýene de biz aýlanyp her kim täze argumentler aýdy. Bir argument aýdym, onsoň biz çalşar durarys. Bolýarmy? Kyn görmä. Bolýar. Türkçeden aýdyrym. 1,5 ýylyň içinde aktivistler näme gazandy? Ilki bilen biz möhlet hasaplaly 1924-nji ýylda Türkmenistan SSR döredilenden bäri diňe paçinyny, ýagny tawynlyk ýagdaýynda ýaşap gelen türkmen halky 91-nji ýylda garaşsyzlyk alandan soň has bul proses has gülledi. Has tawynlyk prosesler güýçlendi de biz ýyl hasaplandy 97 ýylda geçirilen prosese karşı 1,5 ýyl içinde biz näme gazandyk? 97 ýyllap aň bilime siňen prosesi duruzmak üçin näme etdik? Mysal üçin aýdaly 1 hektar yer diýelim. 97 ýyllap adam seretmese şoňa. Nämeler emele geler içinde? Ýandaga möser, ýylgyna möser, toraňyda ösüp çykar, dürlü dümen o gereksiz zatlar. Biz şoň garşysyna el güýji bilen arasalamak maksady bilen el güýji bilen çykdyk. Pikir edilişden kän gazancymyz bar bu taýda. Mysal üçin halk jewisleşip ugrady. Halk jewisleşip bir-birine problemasyny aýtma, hatda ýurduň içinden habarlar geldi. Eýem adamlar diýe awtobusda, köçelerde, bazarlarda eýem şu gürrüňler bolup oturdy. Haçan dinarkak öňdümüp ýören halk indi dillenip otur. Ana bul bizim iň ul üstünlüklerimizden biri. Seyretsek 97 ýylyň içinde uýgunlaşan halka 1,5 ýylda şuňa aň pikir girizip bilmek bul uly dostижение. Ýagny bähbit. Türkmençelap aýdanda. Ondan başka da sana otursak, misal için bizim karşımızda dünya tarafından ikrar edilen o hükümet son sistemasına karşı göreşi oturuz. Aktivistlarımızı alacak olup näçe dırjaştılar. Dursultan Taganova tutuldu 1. Avgust neticesinde 10 sana aktivistimiz içeri alındı. Ondan başka da bir näçe nemeler oldu, emma biz döwlet sistemasına karşı öz urgymyzy geçirip bildik. Ýagny bermedik biz şol aktivistlerimizi. Ana bul gönüden göne bizim dostижениýamyz. Gönüden göne. Ondan başka da sanasaň sogagy bar, sanap oturmaly pasport uzaltmak meselesinde. Nämçin şu wagtda çelli hiç bir ýagdaýda pasport uzaldylmaýardy. Aktivistler zoom geçirdi, çıkış etdi, dünya guramalarına yüzlendi. 2 ýyllyk möhletde pasport uzaltmagynda gönüden göne aktivistleriň şu ýerde işi görünüp dur. Şolaryň zähmetiniň netijesi şol. Ondan başka ilk ýollar yapılan günleri hiç Türkmenistana samolyot uçýarmydy? Çanakdy. O miting edildi, protestler edildi. Charterny reisler olsa da bu hassasatlar uğratmak için şol uğurda yolların açılmagyna da gönüden göne aktivistleriň zähmetiniň netijesi şu. Häzirlikçe şular aýdyn, goşmaly bolsa soň ýene goşaryn. Sözü beýlek agalara da geçirin. Bolýar. Sağ bolun köp Kashpirovski. Ine men sözü bizim ýazyjymyz, şahyýymyz, neşriýatçymyz Akbeza para berýän. Akbeza para. Ine sizin pikiriňizçe 1,5 ýylda şu opozisiýa güýçleri näme galandy? Alayda demokratik giňeşiň agzalary näme galandy? Salam hemmeňize. Yine bir gedek. Salam gaderli ýyldaşlar. Murat şu dewletiň platformasyna çağıranyňyz üçin şu meselede maňa bir çykyş etmäge mümkinçilik bereniňiz üçin men sag bolun aýdýan. Doğrudan yıl 2021-nji ýyl tamamlanıp gelýär. Ene az galdydan hemen bir aňarsy bir ay 20 gün töre wagt galdy. İnşallah täzeýin bozulmagyna ýene bir gedek şu temadan men teklibim bir gurrun bolgalyň. Yönünni biraz ömrümden aýtmagan bolar käbir zatlary. Men deweten azas diýil, aktivist diýil. Men bir garaşsyz jurnalist, erkin ýazyjy, hem neşriýatçy. Adam hukuklaryny goraýjy. Men Türkmenistanyň adından
1998 yılda geçirilen dünyada en ulu forum, adam hukuklarını korumak boyunca Paris'te geçirilen foruma dünya yüzünden çağrılan 300 tane defenderin biridim. Sebebi men 90-njy ýyldan bäri adam hukuklarını koruyan guramalar bilen göskünü aratmışypdy. Monitoring geçirýär, korunyan adamdan atlaryny ýetiderli ýetirip durýar dünya halkara şol hukuk goraýjy guramalara. Şoň üçin men sizin umuman türkmen opozisiýasynyň, türkmen protest hereketiniň ýurdun içinde hem daşynda şol sanly türkmen demokratik opozisiýasynyň soňky 1,5 ýylda gadynyň işlerine doğrudan baha verilmeli. Da bir gysgaçyk, häzirlikçe gysgaçyk. Ýöne biz bu işi professional derejede de alyp barýas. Şo ýylyň soňunda şonu men anyk şol raportymyzy çap eder, halka ýetirersi aýdyp biljek. Eger yetişsek hem etmeli işleri yetişip tabi Türkmen protest hareketine hem opozisyon harekete bir profesyonel derecede güzaylamak gerek. Orada birek tökmet atmak bilen senervedi işleyen, hem o işleyen deyip ol bir analiz der. Orada yani birek göğünü değişme var ya, bizim umumi işimizi goşadı ya. Hani şu yılın Brayman'ın odor çemilen bir ahir sonunu vermeli bakan verip Türkmen opozisiýasynyň tebiği suratda iki bölege bölünýändigini, şol bölekleri gatışdyrmagyň gereği ýokdugyny Erkin Türkmenistan radiosyna ile ýetirdi. Ol hakiki demokratik Türkmen opozisiýasy var, opozisiýon protest hereketde, hem nomenklaturacılaryň hereketi var. Muny halk düşündi. Köp adamlar bir de hat ýarýarlar, köp sawalyn ahir sonunda siz näme üçin şu opozisiýanyň daşaryp gaýretynyň daşaryp opozisiýanyň içinde, Türkmen opozisiýasynyň içinde tükönüksiz iriderli çakmışlıkların var yanlarını bizim gözümüzü açtığımız yerlerde. Biz şuna beğeniyoruz. Eğer bizim iyileşlerimiz bundan eylekinle şu iki nimetin bölümünü katıştırmasalar opozisiýa, biz şuna öğrenşat. Sebebi bir katım yokum. Gelecekte Türkmenistan'da nähil devlet kurulacaktığına göçmenin tesir edip bilecek bir faktörler. Yani göçmenin şu Türkmen opozisiýasynyň demokratik bölümü, yani demokratik Türkmen opozisiýasynyň işine baha vermeli bolsa men buna pozitiv baha berýär. Soňky 1,5 ýylyň içinde sizin eden işiniz devletten yani Demokratik Vatan Türkmenistan, Demokratik Vatan Türkmenistan'a halk hareketinin, siyasi halk hareketinin eden işi ören pozitiv işler. Men hatta şuňky görüş meýdanyny devletsiz gözümne getirdim. Häzir birden bir zynurag eden ya bir gara ýelgelik eden şu devletani hem sizin toparmyzy asmana götürüp alyp gitse şu ýerinde näme galjak? Bir üns berin. Diňe nomenklaturaçylar hem de erkin medeniýet galjak. Yani Erkin Türkmenistan hem ýene-de bir san garaşdy kiçiräjik kanallar galjak. Erkin Türkmenistan bu meselede öz pozisiýasyny berip durýar. Biz sizin hem mäňede şu alyp barýan işimiz üçin öz erkin medeniýetimiziň adından köp tanrypyny aýdýar, sawursyny aýdýar. Siz gayret edin şu işinizi hiç ýyly alzyraman, hiç ýyly tökmetleri, zatlara gulawatman, dowam edin. Sebebi bu gaty ýeruri iş. Egerde öz watyny Murat sen ýol başlygynda şu devlete topary döremedik bolsa biz häzir umuman Türkmen halky siyasi görüş meselesinde köp tatlyp durardy. Nomenklaturaçylar halky näme dogry ýola çağırýarlar, näme dogry ýoldan alyp barýarlar. Üstesine de olar hem bir-birine tökme atýarlar. Derwederbet. Hem demokratik opozisiýa hem erkin medeniýete de tökme atýarlar. Şoň üçin bu meselede bizim koordinirlenen biletdäk görüşimiz gerek. Şoňa üns berin gaýrat edinde. Olar diňe bir ýanky sizin üstünüzde tökmet atıp demokratik opozisiýany ýere sokşok ol diýen şonoklar. Olar şu demokratik opozisiýany gollayan halk radiosu bolan Erkin Türkmenistanyň ýere sokşok bolýarlar. Bizim üstümüze aldygyny tökmet ýatyrýarlar. Hatta men ýerlerle şu gelip sizin platformaňyzdan çykyş etmegim olary gatty binjaly edýär. Käbir adamlary. Olar göskünü şu içlerinin yanınjyna şunu hadiye akol tapar barıp diye şotayda yüzünü diye nimedip padoş yal edip çıkış ediyor diye.
men yüzüm özümünki, sizin hem yüzüm özümünki adamlar. Her kimin öz yüzü var. Eger men yüzüm sizin boynunuza yaramayan olsa, öz yüzünüze köprek seyredin aynı da. Şu boynunuza yarayan olsa, öz yüzünüze bu onunda geri verin. Yönü gelin bir çekten geçmeyecek olalım. Kabiriniz çekten geçiyor. Nasıl çekten geçen adamlara bir yine de yakın vakitte güçlü kaytarlı veririz. Şunu gatı hadir olun. Eğer de kimdir biri size erkin metuata tökmet atıp aman gutulup bolya deyip aydan olsa sizi ağlattırlar. Ni erkin metuata tökmet atıp aman gutulursunuz, ağlatıparsınız. Ne de öyle tapara. Sebebi öyle tapar şeyine kaptalı oklar ya çöp değil. Eğer bir ecidi adam olsa öz vatınına siz çağacık kalmadı. Ya olmasa hükümetin hizmetini edip bir örkanıdı. Niyazın davanını yalap bir örkanıdı. Berdim Muhammedov'un davanını yalap bir örkanıdı. Böyle sapar SSR yağlı güçlü imperiyan karşısına gidip Türkmen'in beyaveklerini, inelerini, tevigatını, ekolojisini borap bilmezdi. Eğer şöyle işleri eden olsa bir adam demek sizin karşılığında durup bilir. Onun siz Erkin Türkmenistan Radyosu'nu ya da Gürzapar'ı tökmet atıp alıp yatarını etmeyin. Şu atan tökmetimiz üstünüze barıp 10 etse olup düşüyor. Şunu yatta saklanın. Şimdi yine men sizin şu demokratik opozisiyan hadirki Türkmen protest hareketindeki roluna qaydıp gelmekçi. Şunu qaydıp gelsek sizin siyasi rolunuza yemen aytdım bu islaça. Bunun aşağıda men aytacağım devlete toporunun yani Demokratik Vatan Türkmenistan halk hareketinin hem siyasi cemiyetçilik rolu var Türkmen protest hareketinde. Hem yani siyasi rolü hem cemiyetçilik rolü hem hatta medeni rolüm var. Şuna da men ünsi çekesim geliyor. Niye için? Sebebi eğer de devlete yani Demokratik Vatan Türkmenistan platformasını ayırsam onu Türkmen protest hareketine birine yervedir ve tökmetleri atyan nomenklaturçu opozisyonerler galar hem de ol hem Türkmen protest hareketinin medeni nimetini gatı aşağı kaçırıyor. Gatı aşağı kaçırıyor. Bunlar birine misal için aydalı öz vatınına gellik erdilen Kakamrat Kıdır'ın birine değişen hapa sözleri gatı ayrılan saatler. Olan ikiden birini in erve saatlarda ayıpladılar. Hadir biz ol hakkında yürüyüp gitmiş ayarlayar. Şu saatlara ünsi çekip gaydıp şu saatların gaytalanmadığını isteyir. Şu gaytalanmalı saatlar değil. Mesela için şol çakmışlıktan son gellik erden pete düştü. Kakamrat Kıdır'ın pete düştü. Birek beyle hapalatlarda ayıplamak hiç kime gelişmedi. Hiç kime. O bizim Türkmen etiketimizde de yok. Uman adamlar etiketinde görüşüp veren adamlar beyle birbirine hapa atmalılar. Şimdi sözüm Cemile Vaysam, siz hadirki alıp barayan işlerinizi devam etseniz hem de üstürseniz katı olur. Öz adamlarınıza özünü korumanı uğradın. Gerek olsa vaat şu hakkında yürüyüte gepleşikler geçirelim. Hem de hükman yılın ahirine şu temadan yeni bir gepleşik geçirelim. Belki de şu 15. dekabrdan sonra. Sağ olun. Akmete Paragan köp yaş sözler ayttığınız devlete toparına. Yine şu platformada bir şuun şu platformun adı Türkmen halkı devleti. Demek şu kim gelse gelip bilye. Men devlete lider hükmüne ayratayım bir kanalıma o yerde çıkış edeyim ben. Şöyle şu platformda hemen meydança. Siz köp kovdatlar ayttınız yöne soruldan gittiniz. Yeni bir ülke atla diyen kıyın vermen şuna cevap verin. Yine şu bir yarım yılla opozisyon hareketler dine devlete değil hem opozisyon hareketler demokratik yol uğruna giden hareketler ne mağdandılar kovdatları ve ne mağdanların ervet saatleri. Şunu yine bir yere ayıp verseniz. Böyle men şuna da anık cevap vereyim. İnni bir garaştır metod organı hükmünü halk radyosu hükmünü töremizde edilen çıkışları da eserden fine diye yetiştiğimizden. Şu meselede misal için aydalı men sonku döwürde gellik äridin yankı Türkmen Yurt TV kanalının beýleklerden bir neme öňe düşenini aýdyp biljek. Sonku döwürde gellik äri bir neme
bizim üstümüzde de, sizin üstümüzde de töhmet atmasını azalttı. Bu elbette pozitiv baha vermeli aday. Hem de ol gellik erdin toporu ya da şoň özü çağalar bilen olar soňky döwürde köprek şu rejimi tankydy, rejimin karşısında tankydy makalary, çıkışlary goýýarlar. Bu elbette oňlamaly aday. Emma ona derek mysal üçin aýdaly şol nomenklaturaçy opozisiýanyň merkezine öwrilen, mekir hilegar merkezine öwrilen iklim bilen Halma söýünüň alyp barýan gepleşikleri hem şolun ýanynaky kimine diýip ödüne ýalňyş at berýän Merdan Muhammedow, ondan olan ýanyna adamlara töhmet atmak üçin hyzmat edýän ýürükde aýal maşgala diýip ödüne at berýän, ejid aýal maşgala diýip at berýän ýöne gaty erwet roly ýerine ýetirýän Ole Çarymna diýen biri bular has aşak düşdüler. Bular häzir eger gellik ýardy bilen deňeşdirsem gellik ýardy ýokary barly esasan rejimi urýa, bir ýanky agdan toporum bolsa, iklim farmaladyň toporu hem oň ýaranjylary orta tersine gataşak düşdüler. Eger teredi diýip görkezsem şat gellik ýardy olarda pas ýokardy. Ýöne men gellik ýardy etjek bir şeýle teklifim bar. Eger de gellik häzir şu düşen ýorduny berk saklasa, hem de diňe rejimi işedinse, mümkün gelecekte demokratik opozisiýa bilen gellik ýary belli bir derecede bile işleşmem biler. Sebäbi Hudaýa şükür sizin aramyzda da, bizim aramyzda da gellik ýary bilen hiç bir gan kok ýok. Bizim bir millek ýa suw dawamyz ýok. Eger de şol saýlan ýorduny soňky bir aýyň içinde saýlan ýorduny berk saklasa, hem de şonu östürse, onu gelecekte düşünmek mümkün olur diýip men umid edýän. Ýöne beýleki tarap bilen häzir ara gitdigiçe daşlaşýar, açylýar. Indi soňky 1,5 ýylda şu nomenklaturaçy opozisiýanyň gadanan netijelerine şeýlerek baha berip boljak. Ol diňe gellik ýardyň pozitiv, soňky pozitiv çykyşlaryndan uralyp, olarda bir azajyk öňe gidişlik bar diýip aýtsa bolar. Ýöne umuman olar demokratik opozisiýa bilen diňende gaty ýyda galýarlar. Olar esasan şu türüp daşyna töhmet atmak diýip düşünýärler da işlerinin 50%. Ýöne beýle däl adamlar. Bu taýda bizim hemmemiz watanyňyzda düşen adamlar kime bolsaňyz öňe diýip eýlenim bolsaňyz eýleme diýen bolsaňyz içiňizde näçe ýigrenç barym bolsa birek şonu YouTube'da çykarmajak bolun. Sebäbi YouTube diýmek bu bir köçe ýarlat da bizim hemmemden bilýär ahyrym köçede adam gyýryp dursa biriniň üstüne şol gyýryan adamyň özü maskara bolýar. YouTube bir şolmaly diýip goýdanyna getirip bilersiniz. Bir köçe şoň üçin mysal üçin aýdyldy Kakamrat Kadyrow ýaly şol YouTube açaga diýýän islam adamyň üstüne hapa internet diýen zat o diňe kim-kimden özüni adamyň degradasiýa düşürýär. Men ýene de bir teklif edýän adamlar bizim umumy gaty güýçli düşmanymyz bar. Eger de biz birek hüjüm etmeye dowam etsek, bir Türkmenistanyň emkemesine hem Jadana hem Ramfa bizim hemmemizi agryada salmagy mümkinçilik berýär. Şonu düşünýär. Gelin şonun üçin diňe rejimi işedineliň birek-birekde nähili hyltyňyz bar bolsa da, özüňiz bar bolsa da şonu mümkin bolsa içimizi saklajak bolun, geçecek bolun şoň üstünden. Sağ olun. Sağ olun Ahmet Param. Aydın pikirleriniz için. Indi men Mirala soru vereceğim. Mirali, özüň näme pikir edýän? Ine 1,5 ýylda sen protestlara gatnaşyp ýördiň, tutulup gördüň, içine düşüp gördüň, ýa kösenip gördüň, ýeňip gördüň, utulup gördüň, hemme zat gördüň. Sen näme pikir edýän? Şu 1,5 ýylda biziň eden işlerimiziň netijeleri pozitivmi, negativmi? Pozitiv tarapy näme, negativ tarapy näme? Bizim halkymyza kömek boldymy? Bizim halkymyz göz açyp başladymy şundan? Ya bizim halkymyz şu paça garaşyp, şu bir lider garaşyp gatdylla ýatyr, bizen bir ýöne öz-özünden gynylap ýörsin. Şunu öz pikirlerini aýtsaňyz. Tamam. Assalamu alaikum. Hemmeňize de. Хочется просто сначала начать с одной фразы. Не ошибается тот, кто ничего не делает. Elbette aşipkalar, yanlışlar çağa ýaly hem çağa da ýöremek üçin, ýörjeň etmek üçin ýykylýar, düşýär. Ýöne bäde esasy zat 30 ýyldan bäri görülmedik
massawy halkın goşulmaga girdi. Stihini protestler dörep başladı Türkiýanyň territoriýasyna. Ondan bärkisi iň bärkisi şu 50 oglanlyk wakada halk ağzı birligini, yani hayır soğa işine hem ağzı birleşip bilecekligini görkezip başladı ve onun üstesine gelen stihini besleden soň halk ucu hakykatdan hem esasy Türkiýadakylar hakyky kanuny konstitusiýany bilýän üçin stihini mitingler derňýalar konstitusiýanyň öňüne başga ýerde bolsun çykyş edip başladylar. Näme üçin dogan garynaşlarymyza kömek edeňiz? Jaýlar ýykylyp ýaty, beýlekler edip ýaty. Näme üçin Türkmenistanyň simisi şunu uju aýdan uju wagty geldi da kakik polisiýa budyn prýaçyt denýalar halk bir öňe çykyp uğranan ýene-de sag bolun, elbetde YouTube'da çykyş edýänler bardy, Akbel Sapara näçe ýyldan bäri çykyş edýär, düýeçi çykyş edýär, beýlekler hem çykyş edýär, gelli käris hem modun hemmesem çykyş edýär welin ýöne şo bärdäki halkyň toplanışygyny gören wadyny ilk wady bizim görenimiz Murat Kurbanow siz we şo günki ýoldaşyňyz mı diýin, näme bile ýol çykanyňyz diýin. Kaka Murat Gıdırow bilen birlikde Halk Demokratski Wybor Türkmenistana halk demokratiýany saýlaýar diýip bir topar gurnaldy belli we halk muňa uju biz razborno uju потому что открытый chatdy we hemme girýärdi muňa. Hemme girýär, hemme gyzyklanýar, hemme interesli we bu adamlar belkim Türkmenistanyny bir-birini tanamayan adamlar. Ýöne bugünkü günne bir ýarym ýyldan bäri agzybirçilik döredi, halk golup dörediler. Iň bärkisi howa, diňki aýtýyşyňyz ýalyk 2000, 3000 ýa-da 4000 prosmotr bar bolsa hem bir videoda apyrlyony derejede kommentariýalary bar. Şo taýdaky like we dislike bilen deňeşdirip gören wagtdan hem halkyň agla we köpçüliginiň şo halkyň agzybirligine tarap umtylýandygyny görkezýär. Потому что от этой жизни, от жизни молчать, жить молча в тряпочку denýalyk durmuşdan уже ýadady hemme we hiç kim isläner. An özüme diýseňiz, napример, как bывший сотрудник, bывший polisiýanyň işgäri ýa-da şo MVD uğurdan bilim alıp okap işleyen adam yani hazap edip soracak diýseňiz o tarapdan aýdyn 2006 ýa-da 2007-nji ýylda o işden çykmagynyň sebebi hem belki şulardan biridir. Потому что sen gürleden aklar, seni gürletip bilen aklar. Näme sen hemmeden akyllymy ýa-da senin eden işin kime gerek, senin muçeýän gerek diýen zihniyetli yani kellesinde diňe şo bar. Halkyň kösönmegini isleýän, halkyň kösönüp gelmegini isleýän bir düşünje bar hökümetiň ýol başçylaryna. Elbetde Allaha jana şükür bizim döwletimiz bar. Bizim döwletimiz hem puhtadyr. Ama hiç kim kesem ýetip bilmez, ziyanam ýetirip bilmez. Ona ziyan ýetirjek diýen wagty Galyşan baydagyna söz ýetirjek adamy da çäre görjek türkmen ýigitler, oglanlar, gyzlar, aýal, uşaklar hemmesem bardyr 7-den 70-e. Ýöne gynansak hem düşman bugünkü günne ýurduň başynda döwletiň bir wezipesini eýle tibi eden etdilik edip. Muňa biz türkmen halky bolup bütün dünýäni alanymyzda hem bütün dünýäniň 1%-inden ibaret bir halkymyz bar. Belki şoňa da ýetemiz, общий численность global nasilýany alsak. 5,5-6 milyon halkymyz bar we bugünkü günne 1,5 ýylda edilen işler, yani oglanlara aýdyp geçdi, ýene de gaýtalap oturmagam gerekler. Her kime merrat diýip, her kime şu çorba duzuny goşup elinden gelen goşandyny edip we netijesini berdi. Iň barkisi biz yatıp çykdyk diýeli ýa-da yatmadyk diýeli ýa-da içeridäki oglanlaryň azy birleşip bilýändigini düşünjeli adamlar gatken we bu ýollaryň açylmagyny talap edilmesi ýa-da pasportlarynyň edilmegi elbetde ýoş-ýoşdan edildi. Не хочется повторяться, но сказать хочется одно, что прогрессируем, Мудая Шкурова, йörjön etip barýar. Guýu bilen, iğne bilen guýu meňze, guýu bilen guýu gajan adama meňze ýasvelin, ýöne iğne bilen hem guýu gazylýandyr. Hani ihlas edip aglasaň sokar gözden ýaş çykar diýen söz bar Türkmenlerde. Ihlas bar Allaha jana şükür, milletde bar o ihlas. Sesini çıkarman oturan bolsun, gizlen oturan bolsun, Mudaya şükür bar, ýolda entek Hudaýa şükür şu wada çeli конечно bolly bir näçe problemler gynandyk olar üçin bolturanlar üçin. Ini biz etwe конечно düşmanyň bolmasa, ýa-ni podnoşkany bermejek adam bolmasa bolmaz. Ýa-da geçen ýyl bir halky bir ýere jemlejek, biz hareket alyp barjak diýip akylly gürläp türkmen halky eýle beýle diýip soňky döwürde bir-birine şyltak atyp oturanlar hem bar. Ziyany ýok. Atybersinler şyltagyny. On näme diýilmezse diýjek bolýanym Allaha jana şükür nasip bolmuşdyň
Zgilap interes şeyle seyredeninde ucu bütün dünyada neyde Türkmen var olsa tapavud yok. Ucu Hudaya şükür Kitay, Yujny Koreya tam ili kaki strany alsan alay hemme yurtta Türkmenler var ve bunu görüyorti. Ve bütün daşar yurtlarda Türkmenistanlılara Türk'te olsun, Dubai'de olsun, Kitay'da, Yujny Koreya'da, Amerika'da, Avrupa'da, Rusya'da bir adekvatlı adamlar bilen görüşülen vakti her kimin aydiyan bir adı var. Sizin öz hakkınız özünüz elinde. Prava не просит, его надо требовать diye. Ve qovu söz bilen aydılığından son qovu sözü düşünmese, hani iyi laftan anlamayanın hakkı kötektir diye da qovu sözü düşünmeyen adama gerek olsa yepbekleyin. Bärde berilip bilecek iň ulakon yepbegen şappadan halkın ağzı birleşip ortaya çıkması. O günem nesip bolsa yakındır. Elbette 100 yıllap 70 yıl esir rejiminin aşağına, kalan 30 yıl belki rejimin aşağına, вроде бы все свободно, но все запрещено. Demokratik dünyevi devlet diyebilin, ramkan arkasında totalitarny rejim bilen yönetilen bir yurt diye, korkuz ya hemmeni. Näme bilen korkuz ya? Türmeden korkan adamlar. Ölmekten hem korkan adamlar. Людей просто пугает мучение bilen. Hani milisiya düşsen, komitede düşsen, nähili muçedi derler, nähili pütke derler. Her türlü sözler ulanýarlar. Çoğun yani sözleri bilen korkuz yala adamları. Yani ne ölürsün ne gülürsün. Yani onu da karamazdan Allah'a cana şükür sağ Bogu deyin narod siravno ımtırlıya ağzı birliğe demokratiya ve bu yolun içinden hani neme var Türkçe söz şesliyim bu paruski sponit tereyağdan kıl çeken yarağı çözecek olmalı diye de hiç kime ziyan yetmez yani. Momentten peydalanıp kaptalla düşman gözüyle serede oturan yurtların momentten peydalanıp bir yurda bir ziyan yetirmezdik yani. Şahsi fikrim diyseniz halkın ağırlığı köpçülüğü yani katıken halk bu tarafa ağzı virçiliğe edivoti. Var mıydı bizde bir yarım yıl bundan ağzı virçilik? Bağışlan. Yoktu. Bu derece değildi. Yani bugün 10 adam olsun, 100 adam olsun ucu katnaşyalar, ucu открыто komentarlarını yazıyorlar. Enter köpsünün havarı yok. Belki yurdun içinin halkının 50, 60, 70, 80%'ının havarı yoktur bu zatlardan. No, bir tarafta mı добиваемся всего ve berde edip oturan hareketlerimizin neticesinde yurtta bir zatlar edilecek kollar. Söyledi ki o yurdun başında oturan правитель он вынужден исполнять законы демократии. Şunu özünü görkezmek için. Anın şuna gelip olsa köpçülük olup yana bir demetsek de yine akses strelka dediniz. An bunu görkezip belki adam ucu koyar ucu VPN ulanmasını koyar adamlar spokojno YouTube ulanıp bilecek dereceye gelirler. Her kim açık görüp bilir. Ya da bir televizyon kanallarına bir açan görüp başlar gizlilik saklaman. Minnettar eder. Böyle sağ ol Mirali aydan için yine biz gepleşmede geçirip dururuz. Şul arasında sorular var, ona da gıysa cevap verir. Yine Belarus hakkında bir yazıya tekkeme 07. Şul şey diye yine Belarus'ta 2 yıllap açık sayılar bolmadan son, falsifikasiya bolmadan son, yani 2 yıllap görüştüler şular. Şunu yengilmedi, halkara kurumlar kömek etmedi. Her halkın öz stili var, görüş stili. Yine Belaruslar 200 mu adam köçe çıkardılar. Aylanıp yani önüne yol başı çıkman, aylanıp arasında şu гражданское общество, yani граждан adamlar öne çıkıp nimetçeğini bilmeyen planı olmadan son yine bunu hiç yengilemez. Bütün dünya bunu kollattı. Sanksiyalar berildi Belarusya. Lukashenko onun daşınaklar hemen at gidip dur. Yine şul hal neticede ne yapıp köçe çıkanını bilemem. Hava karşılık var. Yine misal şimdi devlete toparıyor. Size her vakit ayıya. Yine kaçanla siz köçe çıktınız. Kaçanla siz çıkıp başladınız. Biz size planı eğdim aydan. Biz köşkününe varmalı. Şöyle yığınak geçirmeli. Yığınakta şöyle sayılı edip yani vaktinin hükümeti saylamalı ve şu vaktinin hükümet katı derri uyadaydı. Köşkün içine girip halk bilen hemen çıkarmalı köşkten. Köşkü eğilap şu yere İçeri İşler Ministrini çağırmalı. Şunu buyruk vermeli.
birinci ýa-ni dekret etmeli. Dekret demek karar etmeli. Şu wagtdan hökümet karar edýär. Berdimuhammedow tutup etmeli. Ýene şu ministr çağırýar, ministre ukazaniýa berýär. Gaty şart ýagdaýda Berdimuhammedow tutup edip bilýärmi? Ýok. İşten boşdy. Jeneral çağırýar. İkinci, MHM ýollaşdy. Şeydip, ýa-ni bulara zadany goýýar, ýa wagtdan hökümet bolanda ol ikinci karary bilen hemmetini ýatyrýar. Hökümeti ýatyrýar, parlamenti ýatyrýar. Sebäbi bulun ne parlamentin, ne wagtdan hökümetiň öz ıhtiýary ýok. Şunuň arkasynda bir adam dur, Berdimuhammedow. Şoň üçin şu zatlar ýatyrmaly. Ine şurýaly jostki, çötki planlar bolmaly. Ine şu Belaruslarda bolmansoň bular bilenok nähili zaвершит etmeli, nähili gutormaly şonu. Köçe çykdylar, 200 000 adam bilen ýa-ni Belarus prezidentini aýyp bolýardy. Ýöne bizim ýagdaýymyz, onun ýagdaýy bilen deňeşdirir ýaly. Näme? Birinciden Belarus prezidentini 30% halk golýar. Türkmenistanyň prezidentini 0% halk golýar. Tapaga döýärmi? Şol häzir adamlar galyp başladyp polisem, MHM-de hemmeti halkyň tarapyna geçýär. Onu gorajak ýok. Ol 100 sany spetsnaz var İsrailden gorar, olar halkyň turuny görüp gaçyp gidýär. Başga adam ýok. Berdimuhammedow diňe gaçmak bilen ol. Ol bir tapag. İkinji, opozisiýanyň, demokratik halk geňeşiniň, opozisiýasynyň çötki plany var. Näme hereketler etmeli? Biz ýöne halka garşy durýar, halk galdygy. Bir ýerde bir küçük adamlar galyp näde açygyny berip başladylar. Biz dökülýär içine. Protest edip gün şonu aýyrmak bilen bolýar. Şonuň üçin deňeşdirip bolany. Gurumçylyk işleri alyp barynýar, gurumçylyk işleriniň plany bar. Ine şol plan boýunça gitmeli. Onun üçin demokratik deňeşiň arasynda ýygnaklar geçirilýär. Bir plan akançatny ýa-ni tasdiklanan şo plan boýunça da emmemiz gider. Onun üçin häzir onu aýtmak ýöne eýýän planlaryň variantlary bar. Muhammed Döýjüň toparynyň varianty bar, bizim toparynyň varianty bar. Elbetde başaranan toparynyň varianty bar. O top matematiklaşyp haýsy effektiwni şo ýagdaýda, şo momentde haýsy effektiwni bolsa kabul edip gönübüz ýa-ni hereketler güýçlendirir. O problema da. Şonuň üçin halkara gurumlar kömek edýär. Häzir kömek edýär. Türkmenistany baş etdiler. Entek Türkmenistanyň içinde galan ýok, eýýän Türkmenistany baş etdiler. Bizde derek ýok. Olarda derek bar. Olar hemme zady görüp durar, ýöne olar argumentler. Ýerti bir hökümete dawleny etjek bolsaň ýa-da onu sanksiýa berjek bolsaň argumentler. Ýene şol argumentler biz bermeli. Ine men ýene bir aýtyp geçecekdim ma ýaňja biz ýa-ni argumentler boýunça näme etdi? Ine opozisiýa näme pozitiv ýagdaýlar döretdi. Men ýaňja 3 sandan aýtyp geçdim. Ine 4-nji sanda edeyim. Berdimuhammedow hakyky ýüzüni opozisiýa açdy. Aktivistler açdy. DVT topar beýlik kiçik aktivistler, ulu aktivistler, AKP Paran kanaly, Allamradan kanaly, Gerli Kerizm açdy. Bütün dünya Berdimuhammedow ikili siýasat badygyny we şoň statistikasynyň yalanlygyny, hemme zadyň yalanlygyny suwd edildi. Boldy. Türkmenistanyň iň güýçli diktator döwletdi. Inni häzir gowşap başlady. Egerde biz çykmadyk bolsak, egerde biz şunu etmedik bolsak, siziň şu günleriňiz mundan gatagyr bolardy. Sizi häzir taýaklap kowlardylar nimede? Türkiýede. Konsullar. Öňşolar ýa-ni ýadyňyzda bolsa, protesta aňyrda dursun. Institutlara, okuwjalaryna baryp propagandasyny edip adamlar gorkup ýördiler. Inni konsullara adamlar baryp şolary okudýar. Konsullar gorkup ofisini çalışýar. Doğru düşünün. Ýagda 180 gradus ülke değil. O diňe Türkiýede değil. Ukrainada şeýle, Rossiýada şeýle, hem ýerde şeýle bolup başlady. Şonuň üçin hiç informasiýa ýokdy, gizlýärdiler. Ine dedim, strelka aksiyası başladı. Düğünden mer bir topar strelkalar geldi. Entek goýulamda, ýa bir jemlek goýup otyr. Türkmenistanyň içinden gelýär. Öň informasiýa bolan nokta bir zat diýse, gürleme. Häzir öýler ulapdy. Maňa jaňa diýerler. Murad Alisher Navaýyda köçede Aşgabatda produkty beren oklar.
adamlar 5'ten bäri oçupda durlar. Şonu aýyp berdi. Berdimuhammedow eşdin, o milli lider bolsa, özü liçna şoýra produkt etgaýsyn ýaly. Şonu eltmese biz şoýda gozgalyp turjak ýaly. Gün aýdyp dur. Men üstüme ýa-ni maňa informasiýa, men üstümden prezident aýdyp dur. Han şoýa barmydy? Ýok. Şoýa ütköşükler gidip dur. Biz ýöne ol ütköşükler günlük gidemsen biz içinde ýaşansan biz göremiz. Biz daşına çıkmalı, daşını terk görmeli. Ön adamlar hemme atlardan korkýardylar. Hökümet adamlaryň hakyna üns bermeýärdi. Indi polislerim, emhelerim adamın haklaryna üns berýärler. Öňe polis baranna öň gürleşen oktan. Häzir baryp teňden salygatly gürleşýärler. Sana kanun düşündirjek bolýarlar. Seni ýanky elin goparyp alyp giden oklar, ya elin gaňryp alyp giden oklar. Indi gürleşýärler. Sen bir zat diýsen, ýok diýsen diňleýärler. Öň şu ýazat ýok da. Öň baryp ýöne toglap alyp gidýärler de, borkulýarlar, urýarlar, etçegine diýerler. Häzir açyk. Häzir bir polisiýa MHM bir bikamçylyk etse, biz onu beýärde eýem aýdyp dur. Eýem ol raportlary ýetdi otyr. Raportlar girende de Berdimuhammedowa argument bolup dur. Şo ýaly, ýani şo ýerde bolýan wakalar derrew ýagdaýda şu ýerde ýanglanyp, raportlary, prozajidiniň raportlaryna geçki otyr. Berdimuhammedow aktivistlerden gorkýar. Hem daşynda, hem içinde. İçinde hiç kim ýa-ni en atasyny elle bilen o. Ellek görsün. Elle bilen o. Sebebi uly mirawy skandal bolýar. Ine Türkiýe prezidenti Erdogan 25 tane aktivisti aljak bolup eýem 30 sany halkara gurumlar birleşip Türkiýe prezidentine hat etdiler. Diňe Türkiýe däl. Onu hemme döwletleriň ýolbaşçylaryna hatlar etdi. Ofitsial. Şol ýaly rezonans bopdy. Halkara gurumlar hiç taýdan. Ene şol işdämi? Halkara gurumlar öz projektlaryny Türkmenistana ýa türkmenler niýede bolsa şoýra projekty bolup durar. Ýok da şol ýaly. Han Türkiýede bir aktivist bir gepde alman boşa diýerler. Hemme bütün dünýäň halkara gurumlary galýar. Yok da bu ýaly. Şoň üçin ine men ýene iki argument aýtdym. Ýene aýdym. Inni men halkdan gelen soraglary arasyna jogap berilip akıl tapara. Ine şu soraw wa agam halkara gurumlar galmagyna garaşaýsak diýäňiz Seýdin 2020-nji ýylda Belarusyda saýlaw boldy. Belarus halky 2 aýlap protest etdiler. Günne 1000 adam çykdy. Şular galanna da kömek bolmady. Halkara gurumlardan kömek bolmady diýdi. Ine 1000 galdylar bolýan. Ine bizim halkara gurumlara garaşýar. Bize kömek bolmaz, biz ýeňip bilmek diýdi de. Indi men şu soraga jogap bereyim Murat. Doğrudan benim hemmemizin gözümüzün alını Belarusya'da ya da Belarus'ta lokal halk bolğulun bolup geçti. Olum şu soňky 9-njy geçen ýylyň 9-njy awgustynda bolan saýlawlardan soň boldy da. Şol saýlawlarda biz Şweýçarda oturup okap birlik şol Şwed ekspertleriniň beren bahalaryna umuman Ýewropa metodyny şoňa berýän bahasyna doğrudan Lukashenko şol saýlawlarda özüne bir adamın bir 70% ýaly sesleri goşdy, galp goşdy. Şu wagtlar halkara ekspertleriniň hem Belarusyň öz içinde de gatly o ekspertler barda, okul bilimli. Şolun beren bahasyna görä 13% ýaly alypdyrda. 13% saýlawçylaryň 13%-ni sesini aldy. Lukashenko inson saýlawlarda geçen ýylyň awgustynda. Emma şonu baryp 80%-e çenli ýetirdiler. Onu näme üçin şey diýerler? Şol Goebbels'in şu yalan sözlerinde gıybet atanında urrak yalan sözler şonu halk kas beter inanar diýdi. Şol Lukashenko'da edil şo priyomy, şol usuly ulanmy. Men näme üçin diýerim? Men şol saýlawlardan soň haçan halk odulan turanyny on aýdyn bir zadyna ümit berdim de. Lukashenko şey diýdi, ine tas kawyçkan içine alyp boljak, ýöne alyp bilemok, ýa-ni elimde ýazgysy ýok. Neme diye?
Ine siz bana sesleri galyplaşdyrdyňyz, sesleri galyplaşdyryp prezident bolluň ýeňdiň diýýäňiz diýe. Köp nime ekspertler diýe. O näil beýle bolýar diýe. Yer diýe 10%, 20%, 30% sesi galyplaşdyryp bolar. Emma 80% allyma men diýe. 80% halkyň sesini allym. Hiç şonça da galyplaşdyryp bolarmy diýe. Ine adamlar şuna üns berin, şu geljekde häzirem bolýar Türkmenistanda geljekde de şeýle bolar. Eger bir ýerde işte şu demokratik opozisiýa hukuk alsak, mümkinçilik alsak, bizim şu häzirki öz barýan hereketimiziň netijesinde Türkmenistanyň prezident saýlawlaryny beýatleşige gatnaşmaga, şu taýda egerde yeni de oturan adamlar, şu hökümeti eýlep oturan adamlar galyp geçseler, şular ýaly argument getirseler, şoňa taýin bolar. Olar 70% meýadiýalar gerek bolsa galyplaşdyryp, 80% meýadiýalar togurun okulamayýar. Şoň üçin şeýle argumentlerin garşysynda durmaga taýin bolar. Indi bir seň soragyna gaýdyp gelsek, ýa-da illeşimiziň soragyna gaýdyp gelsek de. Halkara guramalar Belarusdaky turan halk olaryny ören bolup kömek etdiler. Hem häzirem kömek etmeklerini dowam edýärler. Belarusyň garşysyna gatty güýçlü sanksiýalar girdiler. Ören güýçlü sanksiýalar. Ören şol Lukashenko'nun rejimine edil ýeke dawan ýalak bolup depesinden urýar şo sanksiýalar. Häzir Lukashenko togurlanyp Putin'in aýagyny aşagyna geldi. Näme üçin? Öňşondan çekinip şo Belarusy elini aljak bolýar diýip Gunwatar bilen Orsiýadyň arasyna tans edip ýördi. Bir oňýanlyga Putin gerşine basyberse, Gunwatar adam hukuklaryny saklamagy, goramagy talap etse de, ylgap Putin'in ýanynda bar. Şeýtirip beren adam häzir inni Gunwataryň ähli kömeginden mahrum boldy. Gunwatar hatda şu Belarus avialiniýasynyň, avia nimeleriniň firmalarynyň Gunwataryň üstünden uçmagyny gadan etdi. Belarusyň rejimi, Lukashenko'nun rejimi häzir edil şu gysaçyň içine düştü. Şeýle bir gysaç gitdiçe gysalýa, yine dekabrda, ýalňyşmasam, dekabrın ortalaryna yeter yetmedi, yine de bir güýçlü tapgyry girýär Lukashenko'nun rejiminiň garşysyna Ýewropa Birleşiginiň kabul eden sanksiýalarynyň. Şoň netijesinde de men pikirimçe Belarus rejimi iň soňky demini sanap başlarmyka diýen. Sebebi Soýuz döwleti bolsa da, näçe dost bolsa da Orsiýa Belarus rejimini gidenlikde ekläbilmez, uzak ekläbilmez. Sebebi hiç bir döwlet beýleki döwleti ebedilik ekläp bilen okda. Men pikirimçe Lukashenko ýokman gitmeli bolar. Şol hereketiň içinde demokratik godalaryň içinde men öz kärdeşlerimin biri we ýazylan, ol ören durnukly adam, ören tejribeli adam. Şol gürleşemizde şeý diýdi. Biz diýdi 9-njy 10-njy awgustda diýdi geçen ýylyň. Şu haçanda 200 000 adam köçe çykanyny şo wagt diýdi, eger alan bolsak elimizde hökümet diýdi. Hökümet ýerde ýatyr diýdi. Şonu duşumuzdan geçirdik. Halkyň lider bolmaly adamlar, şo göreşiň başynda durmaly adamlar goşunçylyk etdiler. Şo goşunçylygyň netijesinde de şo 10-njy awgustda bolan hereket, şo töwerekde bolan hereket bir gün içinde şonu diýdi, biz hökümeti almadyk ele, aýrytly hereketleri edip bilmedik, türmeleri el almaly, prezidentin köşüni el almaly, beýlek zatlary el almaly. Şonu geçirdik, şondan soň diýdi, men bildim diýdi. Inni göreş dowam eder, ýöne biz ýeňip bilmez diýen netije geldim, şeýle de boldy diýdi. Inni bu da bize sapak bolmaly. Bu bize gaty güýçli sapak bolmaly. Sebebi halkara ekspertlerinden ýene de bir gaty tejribeli adamyň aýdanlady bar. Eger diýe güýjüň garşysyna onunun güýç koymasam rejim diýilen zady diktaturany ýeňip bolanok diýe. Diktaturany gülbilen ya şu Belarus nimelerinin godalançylarynyň gül paýlaşy ýaly omanyň işgärlerine ýa eskerlere gül bilen ýeňip bolanok diýe. Diňe güýç bilen ýeňmeli. Şo meselede ýeketek dogry hereket eden Ukrain ýa-ki Maydan diýilen şo göreşde ulanılan taktika, şu in doğru taktika diye. Güýjüň garşysyna güýç koymaly. Özüm parahat güýç koymaly. Ýöne, şu parahat güýç koýanda bir da üns bermeli. Hiç wagt özüme ynanyp köçe çykan halky gırdyrmak bolmaýar. Hiç wagt. Diýmek näme etmeli?
birinci olup ok atmalılar, birinci olup yara bulanmalılar, yönü öz karşıyına, halkın karşısına yara bulanlarını ya ulansalar, şon karşısına yeterlik derecede kvalifiksirunlu, tayinlikli güç durmalı. Yani halkı gırgına vermeliler. Yine men aytsakladım, şonu da devlete de tayin olmalı, bizden tayin olmalı, erkin metbuat hükümünde şu halkın sesini yetirmeye kıstağlı bütün dünya. Hemen beyleki toparlarım, eğer de rejimi yenecek olsalar şuna tayin olmalı. Yine de aytsakladım, aynı infonunu neme Murat Şutay'da şu troll geldi bir. Burada çağrı hocam neme diyen yani şu deyuzu yok edip koyurmuyor. Sebebi bizim illeşlemimize tökmet atya, bize de tökmet atya, şu adamın gereği yok diye hata ediyen. Ol bizim gepimizi, sözümüzü dinleyecek, ondan bir yalışın netice çıkaracak adam değil ol. Ol dine piyasaya vermek için geliyor. Şunu gayret etti, bağlak koyur. Hormatly vatandaşlar, men bir bildiriş vereyim. Şu yerde öz komentariyana yap bilirsiniz. Negatif, pozitif, tapavut yok yönü argument bilen. Yönü tökmet atmak için men hükmantı ulatı ayırmalı olyan birini ayırdım. Häzir şol başga birine tökmet atsalar men ayırmalı olyan. Söýgmen tökmet atmaň siz apel taparaň ya men ya Miralyň diýen zat bilen ılalaşyp bilmän bilersiňiz. Argumentlaryny ýazyn, men onu ekran çykaranda gürleşür şu. Tawul inni men bir haýyş edýän gysga aýdaly sebäbi blitz tur ederler şahmat nemelerde ýaly. Gysga. Bir minutdan geçmeli düşündürüşleri Miraly. Yine de argumentdan bar mı şu aýdylan zatlardan başga? Ine aktivistler näme adamlar bir ýarmylar. Ine men size bir soru bereyim. Ine aktivistler çıkış etdi, yollar yaptı Berdimuhammedow. Ine aktivistler çıkarttı, pasportlar yaptı. Şunu men bir video gördüm. Biri ýa TikTok'ta, ýa maňa ýerdiler. Hormatly Berdimuhammedow, biz ýalňyşdyk. Biz yine de iýgilip imedekler, bar ýeriniz owşamana taýar. Biz öýe gitjek, biz Türkmenistana çağrymyz galdy. Biz öňüm sizi ýanky ýalap ýorduk. Yine de ýalamana taýar, indi bagyşlaň biz diýip ýanky video ýapýar-da. Bize bu Berdimuhammedow diktator garşy görüşüp mümkindigini bütün dünýä okuyup banditligini okudýar. Bu bolsa bandit adama ýalwaryp ýanky öýüne gitjek bolýar-da. Onu yalan adamın bak halkımızın içinde. Onu günekarlap olmaz. O sistem, 30 yıllık sistema, koyulun sistemanın neticesinin bir ağzası. Yönetse ne ayıtır diyemez. Doğrudan Apaysanyalar çıkış edip yağdayı beterleştirdiler. Doğrudan Berdimuhammedow şeyle bir rehimli, şeyle bir yankı namuslu adam öz halkını söyüp gecelerine yatman, işler, hem zavod fabrika kurup oğurlan pullarından köçülerde gelip halka paýlap ýanky halkyň bar gaýgylary bilen gezip ýören adam bizem şunu ýan gaharyny getirdik bulam ýan gahary gelip ýolary ýapdy we pasportlary uzaldanyp ýan çalşanyp ine şul aktivistler üçin ine şu ýaly adamlar çykyş edip dursa şuň rehimlerde halky içine salarda halka ýanky pul waryny paýlar Sentral banka açıp aydar adamlar gelin her kim gereğini alın deyip yine men size berýän deyip ne şu ýaly adamın pikirleri var. Näme siz pikir edýäňiz? Niştaýda Murat Kleçeviç aýtjak bir adam var. Bularyň şu atany oýnaş 1,5 ýylyň içinde näme netije geldik? 1,5 ýylyň içinde bugünkü ýanky aýtşyňyz ýaly şolar ýaly video çykarýanlar atlaryny tutup oturjaklar. Buların hem sahne köpelip başladı ve işte haýyşlary bilen çykyş edýärler. Elbette etsinler, erkin özüniň dünýä garaşy var. Akbet Abrahamyň sevdaçaň başyndan belleýişi ýaly. Her kimiň özüniň ýüzü var, her kim aýna geçsinler, garşysyna seredi bersin. Kimin göresi gelse şonu görer. Кого захочет увидеть в изображении, в отображении, того и увидит. Bular şey diye, buların diýersin, men mesela buların bu diýmegine garşy der. Aýana şeýle bir adam bolup biler. Belki hakikatdan bu ýoly açmagyň mecburiýetine gelendir sebäbi demokratik ýurt bolmagyň özü, dünýewi ýurt bolmagyň özü, sветский государствоň bolmagy özü приводит к тому, что президент обязан подчиняться
законодательство демократической страны и исполнять демократическое право, мы yürüte gözükçülük ediyen kurumalar var. Ve bu hakikaten bunu açmanın deregine gelecek o demek şungalık orta belki adamları çıkarıp haş ettirip onlarla men tek bir saniye sanıqlıca video çıktı. Tek kendi göremiz bizden gördük velin. Ay çıkış etsinler, gürlesinler. Eğer bularınki tak balı uçitsa 30 bin adam konsulsa dahin alıp gitsinler. Hani göreli. Buların belki işe yarar. Buların med oturan işi bize ziyanı yok şu an. Belki halk için peydalı bir işe de oturuyorlar. Hani demeni göz önüne getireli yadınıza düşen moda geçen yıldan beri çıkış ediyen katıken vatandaşımız var ve köpüsü dine sesini verdi bir yerlerde. Kahvelerin dine yazdı. Kahvelerin dine şunları layık bilen zat bilen geçti. Emmesinin aydın bir sözü var. Biz ne yüzümüzü görkezecek ne sesimizi çıkaracak. Biz esası yurdumuzun içine varıp amalı aşmalı sebebi her bir horozun etcek kıykılığı öz ketegirine bolsa has qoğu olur deyip de. Hani öz yurdumuza barıp bilsek elbette şu an aktivistleri koyuversem yüzü açık insanları, belli insanların gitmesi ziyan olur hemmemize de. Belki bunların arasında bizimkiler gidip bilir, gidip öndüründürler Allah'a şükür. Samıgılarını anırda pakat fititse etmedikleri. Günü gelene halkın içinde YouTube'dan anına yetip bilemiz bir adamların. Yani ova dayhanları var deyişini gıcırdap veren. Yani köy halk işgərləri var. Daha en belkisi büdcedin işgərləri. Daha şolar zahmet hakkını, zahmet kanununa göre ayda hep de 40 saattan kendi işlemeli deldigini, hep de 5 günlük iş heptesinin bardığından bilen aklar. 6. otuk deymen hükümet niye kovalanı aylanıp böyle alyanlara mizir. Ne bunlara sver kuroşunu töleniye, ne beylik ediliye gitsinler. Beylik gitse de peyda. Bunlardan hem sorarlar bunların. Emmesini basmasalar basıban bilmeyecekler. İktidarcından nar kubul et. Halkın işine gelir bu. Onlara çıkış etsinler. Yani ona karşılık edemek hiç değil. Çıkış etsin göreli. Ya da açılacak kolturan yolun önünden bir nemedir. Ana hayaş etsek açılacak ekenip yine de rejimi görkezip maktamaktır bunların maksadı. Belki şu da vardır. Yani bugünden sonra o rejimin üstüne altın çaysalarım kimdigi belli. Hani diyorlar eşeğe altın eğer takıptırlar yine de eşek kol kalıptır diye. O ütkecek saat yoktur kendileri. Doğrudur. Yine şunu filyeton yazı etsin. Bize Türkmenistan'ın daşınma yumrup vurup yıktık niye haram ulini. Bu yatır. Beylik bizim vatandaşlarından ılgap urman bu men paçam men intek yalak kurtaramak bunu. Gayra dedim. Men bunu kaldırıp arkamda götürecek. Öyle gidip şunu yankı yine de koyup yine hatara sizin karşınızda koşacak. Urman men haramdağımı men bu atam men paçam paça da vurup olur mu? Zat deyip yankı bulur ya. Doğrudur onun bir pozisiya. Yallık pozisiya ya korkuluk pozisiya ya da hakiki pozisiya onun bot bile. Vurum yok doğru ya. Yöne bizim fikrimizce biz adamlara düşündük gelip oturuyoruz. Bolyan dağıtları. Ananın siz bandit bilen bandittan rahimliğe karışmayın. Bir bandit şun ine misal için şu bandit öz qarnaşını iyi veriyor Kirkiç'e. Şu yerde vertolyotlu var Afganistan'a geçip Afganistan'dan narkotik alıp Kirkiç'e getirip yürüyte granitsada hiç mi gerek gel adamlar hiç il peydası yok. Granitsada bir aeroport. Kirkiç'e bir küçük şehircik. Yani Kirkiç'e deden o. Kirkiç'de şu aeroport kurup şu yerden Meksika narkotikleri akıdıp satıyor. Yine şu yerde şu qarnaş tutuluyor. Firkettek oğlanlar, arası oğlanlar tutuyor olayım. Bu yankı omojan ediliyor olayım. Şu firkettek oğlanları yitiriyor. Yitirim oluyor. Şuraya bandit hükümet dolundur tuttu. Şuraya bandit qarnaşları hakik talap yola Türkmen halkı. Şu yerde de bizim bir vatandaşımız, yani vatandaşımız öz rehimliklerini, yani rehimliğini ulanıp Türkmenistan'ın prezidentine de rehimlik var deyip şunu yani çağrış ediyor. Doğru et görmeli, doğru yani yönü bizimle Berdi Muhammedov'un hiç yerini yalamadılar, hiç tadını okşamadılar. Berdi Muhammedov yine bize hizmet etmeli. Bizim halkımıza hizmet etmeli. Prezident olacak olayan olsa onun hizmet etmeli. Yollar açmalı,
ve pasportlar çalışmalı. Yolları açmak meselesine inanın. Eğer Berdi Muhammedova kalsa 2022 yılın sonunu açıyor. Biz batış eden son, yine her dekavrda aşak deyip yalan söylüyor. Biz onun sözüne inanımız yok. Sebebi 2 yıllap Allah geliyor halkı. Biz özümüz batış edip arar. Bandittan yani haş edip hiç vakt at olmuyor. Köçüde yine bandit gören nerseniz belki görenimiz vardır. Men olardan günle yani görüşýänler. Hiç vakt haş edip yani at olmuyor. Dine güç çok bak böyle. Şoň üçin halkın güýjüni okuymalı. Roza bilen maraly, ýöne köpük bilen maraly. Ine olar onu 1000 adam dursa, 100.000 adam üstüne gelse, roza bilen gelse de gaçyk diýär. Ine ol halkyň güýjü. Ine şonu etmeli. Şoň üçin meniň pikirimçe ine gaty bir dogry ýazdy ýoluşymyz Abu Hasan Atkroy Darogi. Bir kör adamy adyny tutýar Abu Hasan Atkroy Darogi. Abu Hasan açmasa da onu açdyrar. Hormatly vatandaşymyz, bu diktator kim? Bir kicik bir adam medeniyetsiz, ukyýsyz, özüni ýa-ni şul wezipe getirip adamlara gyran bolýar, zat eden bolýar. O döwürler geçdi. Bolluk tordy. Indi biz özümüz her adam öz içinde özüne dayanıp özünün ýa-ni hormat goýup öňütmeli. Boldy. Şoň üçin şu meselede meniň pikirimçe biz gowşak bolmaly. Men ýene bir argumentlar aýdyn, şu ýa-ni aktivistler näme etdi? Biz protestlaryň mazmunyny çalışdyk diýildi. O ýerde ýa-ni Amerikada çykyş edilýärdi. Bir sany ýa-ni çykyşlar Türkiýede da bardy. Indi biz olaryň mazmunyny çalışdyk. Biz oň ýa-ni mazmunyny dol çalışyp biz konkretna talap edipdik. Biz bir topar protestler geçirdik. Zoom protestleri. Yani Amerika'da, Avrupa'da hem yerde protestler güçlük gidiyor. Onun mazmun çalıştı. Yine dine protestlerle asla Avrupa'da ABC'nin yığınağına gidip şu yerde de düşündürüyor. Onun protestler gidiyordu. Yani dine yani varyanlardan bir ikisi düşündürüyor. Yine biz yani topluluk gidiyor. ABC'nin kabinetlerine giyip düşündürük diyoruz o hatları. Hatları yapıyoruz orada. Amerika'da senatörler hatlarından ya. Biden hatlarından ya. Ön bular Amerikan prezidentine hatlar gelen oktu. Adi yani. Korkýar da adamlar. Hemme de hattan korkýar. Hat yazmagy aňyrda dursun. Gürleme diýip korkýar. Indi gürlän ok. Indi bir daha sorasaň Türkmenistanyň içinde haramda da haram bolýar. Indi şol haramda da haram bolup trend boldy Türkmenistanda. Yalan Vatan programmasy günne 5 ödek Türkmenistanyň milli lider diýip aýdýan bolsa Berdi Muhammedow. Günne 5 ödek değil, 5 milyon ödek halk aýdýar haram bolup haram boldy. Unutmayın, şol ýazat ýokdy. Her wagt Yalan Vatan programmasy tutýardy. Indi aktivistler Türkmenistanyň daşyna informasiýon görüşi alyp baryp utdular. Türkmenistanyň daşyna hiç şeli pasolstva, hiç şeli konsulstva şu döwletde güýji ýok. Türkiýede dagy Türkiýe ikinji Türkmenistanmy? Hiç alyp bolmapdy. Indi biz informasiýon utdyk, ýerlerde de utdyk. Indi olar öz ýerlerini berdiler. Indi her pasolstwalar, konsulstwalar bular Türkmenistanyň prezidentiniň diktator teatryny alyp baranlar indi çekinip başlady. Olaram. Şoň üçin informasiýon görüş daşa ýurtda ýeňdi. İnternetde açdan din haram bolup bu. Ine şolam aktivistlaryň, çykyş edýänleriň işleriniň netijeleri. Men beýlek argumentlaram ýene aýdan häzir ýene gaýdyp geleli. Ýa-ni biziň depleşigimizde apet apara. Ine şol argumentlaryň üstüne siz ýene goşup bilýän zadaňyz barmy? Aktivistler näme galandy? Di aktivistlerin yetadi kazananlarda bire anlam. Näminne şu olunları her edýän, hem rahatır onun beýleki olunlar var. Ruşen var, Ruşen Musa Ruşen, onun Inezan var, onun onlarca beýleki olunlar var da men şolara gaty goýanýan. Sebebi bir kän ýyldan beri şolary ýalyk o adamyň ýaşlan çykyp bir göreşe goşulmagyny arzu edip geldik.
Eger şunkun avda kulu bolan olsa da diri olan olsa da bahir çay cennette olsun ötüp gitti gatı begenerdi. Sizin her birinizi görüp sebebi kavat oturup derdin şerdik de on bilen avda bahir bilen Hasan Türkmenler yetişerke şu görüşü hakiki bir bişen adamlar ya olmasa hakiki görüşçüler gelirken deyip. Menin şu olanlıkları görümde şu avda bahirin ardu eden dövrünün gelip yetenliğini var yani. İntek yeniden yetişmeli, yine de tapır gelmeli yönü şu proses yadır başlanıyor. Şon şuyun men yeni bir gedek taraftarlamada önküdünün beter birek olan formatı saklama sağlayan birek viren gadırını bilim adamlar. Bizim karşımızda gatı ulu güçtür. Hiç vatiyattan çıkarmam şunu. Olur bütün Türkmenistan'ın ehli resurslarını ellerine saklap öz peydalar için ulanıyorlar. Olur gerek olsa Xitay'a ulanır, Orsiye'de ulanır, İsrail'e ulanır, Pakistan'a, İran'a ulanır. Yadınızdan çıkarmam. Bizim düşmanımız öğren güçlü. Son şuyunum, şol güçlü düşman önümüzde durka, birek oğunup bir kiyinen için, gönü değişmiş için ervet saatler değmeyecek oranın. Sebebi şu birek yere sok, onu yeni bir yedek yatladıyan rejimin bizi yok etmesi gatı ansat olur. Gatı ansat olur. Şon şunum özara ağzvirliği demokratik opozisyon içinde berkideliyim. Hemem inni neme gerek gelenine, nomenklaturacılara gerek gelenine de men yine de tecrübeli adam hükmünü hemmeneden tecrübeli adam hükmünü şu görüştü teklif ediyen. Hava siz bir yiren yantine şu hat yazanların içinde daydı biri BMW deyip geriye daydı men ortada tutuyorum da olin şu ortada turan adam yeni halama o diye. Yani yok halamasan. Sebebi hemmek şeyin halamalıyında yok. Onun men bir halar ya bir görünür ya bir modeller inim kime olsam neme Türkmen için bir 30-40 yıl görüşen adam belki yüzünde de bir seyretmeye bir güvenmeye ya bir görmeye bir lokan neme de galayanlar yani görüş ağır ulu cevir verdi bir de şu görüşün içinde integem şu duruşumuzu saklamamıza şu durkumuzu saklamamıza şükür edin sizden hayır. Şon şunum eger gow adam görürsünüz gelýän bolsa bizden gow adam ayna seretsen badır şoňa känedek seredin her günü asyl gözümden aýyrman. Ýöne bizim ýanymyza geleginde siz bizim görkümde baha berjek bolup gelmeň. Gelseňiz eger aly bilseňiz bizim diýen datlarymyzdan bir datlar öwrenip peýdalanmak üçin şoň şun gelin. Inni häzir eger de häzir men şeýle bir ideal ýagdaý gözüme getirjek bolýarmyň. Demokratik opozisiyanın içinde hem kişi birbirini hormatlaya, birbirinin arkasından gidip başka bir kanalda yarama gurgun eden olan birbirinin bir gözünü getirip olmayacak yağday. Şöyle işleri ediyen adamlar hiç vakit bizim dostumuz değerlidir. İkinci neme olsa da yankı nomenklaturacılar bilen hükman birek tökme takmalıyım zat yok. Eğer olamam ardığı şu rejimi yıkmak olsa, bizim ardımız şu rejimi yıkmak, şu meselede bir blok görebiliyoruz. Gızlar gelenine blok döredip şu rejimi yıkıp sonun erkimizi halka oğuşturalım. Saylolara sizin öz aranızdan in saylantılı adamları prezidentliğe hödürlen, bizim demokratik opozisyon adından, erkin metodun adından bizim hödürler. Ondan sonra halk kimi saylasa hemmek şoma boyun olmalı var. Şon şuyunum şumen aydiyan dağıtlama düşünyen olsanız neyse tiydirek şu nemeni özara şildirme atmanı, yani birek yarama zatları atmanı besedip bilsek, şonça da goğuy. Şonça da bizim işlemimiz öňügder hemen biz halkın ınamını kazanarız. Halkın ınamını kazanmak kıyındır adamlar. Şu halkın ınamını kazanmasaňyz bu rejimi hiç wagt adat bolmaz. Halkın ınamını kazanmak üçin biz özümüzün bitewi görüşimizi görkezmeliyiz. Eger de halk bizim bitewi görüşimizi görmese canlı bize inanmaz. Hakam bar inanmazlığı. Sebebi pıtramlı opozisiya gızlarıza gelenle halkın canını gorak bilmez. Ama bizim şonu goramak borcumuz. Eger de biz halkı köçe çağırsak, halkı görüşe çağırsak,
onu biz şu halkın canına cevap berýär. Şu canına cevap berip biljek pursatymyza çenni köçe çağırmagam ayıp halkı. Egerde biz şonu irde işte çağırsak, onu şonun öňürtü, şolaryň gorawyny, öýlerini nähil goramalygyny öwretmeli, kimem öýe tarapymyzdan nähil çareler görmeli bolsa, şu meselede hökman görmelidir. Yine de bir gedek atladýam. Ukrain oppozisiýasynyň Ukrain maydanyna gadamdan ýeňiş klassiki görnüşi, häzirki zaman rewolýusiýasynyň. Şonu öwrenin, uly kiçik hemme kişi şonu öwrenmeli. Ine men size aýtjakladım hem berjek maslahatym. Biz gysga jogap berelim sebäbi wagtymyz azalýar. Ine bizim vatandaşymyz Musa peýda bolýardyr, ýene ýitdi. Bam Musa berdim size. Bizim gepleşigime gatnaşdy, goşuldy. Yok Musa. Bolýar. Mirali. Ine men size soraw berin, siz nähili seredýäňiz? Ýene de argumentler barmy? Ine şul bizim aktivistlaryň çykyp hereket edeninden negatif barmy? Ýani bir kemçilikler. Şunun işlerin netijesinde Türkmenistan mysal üçin birinji ýerden 199 ýere gitdi. Pakazatlar boýunça. Ya Türkmenistanyň prezidenti öň gülýarly, ýani hemme zady ýerine ýetirýän demokratik döwletiň ýolbaşçysy. Ine aktivistler çykyş edip başlady bolun, ol birden diktator boldy. Birden Türkmenistan iň soňky ýani döwlet bolup galdy, diktator ýolundaky. Ötüş ýollaryndaky iň soňky döwlet diktator ýolundaky birinji döwlet bolup galdy. Şu arada näme diýip bilerdiň? Ýani aktivistleriň hereketi bir kemçilik getirdim ya bir uly betbaxçylyk getirdim Türkmen halkyna. Betbaxçylyga getirdi diýjek bolýanyňyza goşulmajak bolaryn sebäbi Allaha jana şükür betbaxçylyga getirene gaýtam nabarat belkem häkimiýetiň başyndaky ýolbaşçylary esasan hem hani biziň ýurtda ýolbaşçylar diýäserin, şol bir adam rişat edýär hemme zady, iki ağzynyň arasyndan çykan gepe garap oturýarlar. Kanuna sereden aklar, şo näme diýse kanun diýerler. Şo taýda diyecek bolýanym, şu aktivist diýelim, patriot diýelim, watansöýer diýelim, watandaş diýelim, indi bäde esasen aktivist sözü has öňe çykdy, soňky döwrüň bir trend sözü ýa brendli sözü bolan üçin. Elbetde geçen ýyldan bäri edilen wagt, hani konsulsiýa geçen biri bar pasport aljak bolsa, tanış tapmaly, epesi para bermeli, ýa Türkmenistana gidip gelmeli kösençler bardy. Bu gezek hayna belki blanka berip bilen aklar, belki pullary ýokdur täze pasport bastyrmany. Hazine boş dip geçen ýyl Watan habarlaryna özü gürledi, häzirki oturan prezidentimiz öýde aýtdy. Gaz satylanok, newit satylanok, hazinede pul ýok dip ministrleriň ýygnagyna aýtdy. Ýadymyz şunak bir Watan programmasyna başa ekonomikany näp düzediriz. Diýmek bular pasport bastyryp bilmän atýlar. Bir etip bilen zatlary ştamp bilen ştrih kod berip başladylar. Pasportunu uzadı. Ýöne bärde ýene diýjek bolýan adam mysal üçin biziň eskomuz, aktivistimiz, Ezizimiz, Eziz Mämedow meselem gidýär, pasportunu uzatmany berýär soragyny. Her güne çelli her türlü bahanalar bilen şoň pasportunu izine berener. Näme Eziz Mämedowdan gorkýan bular pasportunu izine berse? Diýmek gorkýar bolýar da bir adamyň pasportunu beresi gelmese. Näme esasynda beýdi? Arlygyň uzatmany baş stampyny ber. Ol Türkmenistanyň raýaty. On Türkmenistanyň raýatlygyny hiç kimin almany hakkı ýok. Hakka samniýat gazetçi özü meýletin ýüz döndüräýmese ýa-da ütköşük bir zat bolaýmasa da ýörite kanun maddelari bar. Ýöne bular kanun maddelerini sereden aga. Ýöne soňky döwürde ýene de gowdat kanun taraplaryna bir azrak berjaçylyk etip başlady we belkim hani göz boýakçylyk politikasy diýsek, 30 ýyllap göz boýak geldiler. Halkın gözünü boyadılar, özlerini boyadılar. Bugünkü dünyada biz bärde çıkıp aýdyp otyryz da, halk aýdyp oty, içinde döküp oty, boşadyp oty, usek immes doğrulyş taý. Diýmek sabır käse dökülýän eken Türkmeniň kömnidi. Nem şu taýda apredelýän kolичество adamyň bu dökülene görä Türkmenistanyň halkynyň üstüne şeýle bir sorady. Ajaba diýe da
bu millet nähili millet ka? Gorkakmy, ýa-da inananokmy, ýa-da извините, orusçalaw aýdyn, nizu içinde ýaşyk Pandora mı diye. Mesela historia seyretsen 100 ýyl mundan orus şahyry bolsun, beýleki şahyrlar bolsun, hemmesi Türkmen halkyny galtaman, mert yürekli, gorkman, uruşa gidýän, bezat gazyny uruşýan düşündirilýän bir tarapam bar da munyň. Diýmek, eger genetikadan gelýän bolsa, genetikany ýitirmedik bolsa da diýmek bu halkyň erti bir gün näme hokka çykarjagyny bilen oklar ýa-da şuňalyk bir edamaklar mümkin, çekinýänlikleri mümkin. Bulara kim bar ya tarapyna? Eň barkysy Farhadymyzyň aýtýaly, kadaý o konsulstva eltip berenlerine gözüň öňünde diýerlerine pul sanap berip goýberdiler, hakyna tutma, adam satýanlar bolup çykypdyrlar. Olar o adam diýip oturjak däl. Ýa-da aktivistlerden ýa temadan hem çykdym murada men goýaýyn şu taýda indik soraga geçäýin. Bolýar. Ferdim. Ine bizde iki sany gepleşigimizde goşun iýleşlerimiz bar. Musa DBT'ň admini. Musa, şu gepleşigimizde biz 1,5 ýyl aktivistler çykyş edip näme netije getirdiler? Ýani Türkmen halkyny uly bir agyr ýagdaýa saldylar ýa-da Türkmen halkyna kömek edip, ýani jemgyýet ösdürip, Türkmen halkynyň aň düşünjesini ösdürip, şunu azatlyga çykaryp barýarlar. Şun ýani maniýalaryny oýlanyp öz pikirlerini aýtsaňyz näme pikir edýäň? Ya başka bir pikirleriniz bar bolsa da aýdym. Assalamu aleykum. Bağışlan, telefon geldi, arası üzüldü. Aktivistler kimler bolýar? Bu progressiv, halkın içinde progressiv fikirli, ideyalı adamlar, hareket edip bilýän, öz hak hukuklaryny talap edýän adamlar, aktivistler. Buların näme borcu var, näme funksiyası var. Şol adamlara öz fikirlerini, progressiv ideyalarını ýaýratmakda hareket edýän adamlar yerine getirici adam däl, wezipeli adam däl, käbir näme halkyň arasyndakylar garaşýa näme gazandyňyz diýýärdi, näme edip bildiňiz diýýärdi. Bizim aktivistleriň borcu şol hak hukuklar öwretmek, talap etmeni öwretmeli we şola gazanmak. Şol funksiyalary var. Näme iş yerine getirip bildi diýende şol halkyň arasynda nägelelik 30 ýyldan bäri bardy. Çörek ýok, oçurt. Şu aktivistlerin öňe çykmagy bilen şu nägelelik indi progressiv demokratik ideýalary öňe sürüp şol halkyň arasynda ýaradyp başlady. Şol uly netijesi var diýip hasaplaýan. Ondan egerde has anyk aýtsaň aprelde, geçen ýylda aprelde Marda Lewatda aptupan boldy, adamlar haýyşyny edip gördü, ýalvarman gördü, prezidente ýolları aç, kömek et diýip ýöne bolanyp aktivistler hareket etmegi bilen, özüne risk alıp şeýle hareket etmegi bilen adamlarda şol talap etmelidigini düşündü, adamlar düşünüp başlady. Ine aýdylyp geçildi, charteryny reis, pasportdan uzaltmagy, onun yurdun içindeki käbir hökümet tarapından işlerilip başladyldy. Onun prezidenti sereden näme diktatör seretsen öňkü çıkışadan o. Adamlar indi o televizyonun öňünde iki bükülüp epilip salam beren oklar şoňa olan çekinýär bilýär. Adamlar ýam demokratik ideýalary bardygyny bildirdi, näme aktivistler bildirdiler. Şoňaly netije gazandy diýip hasaplaýan. Sağ olun Musa. Ine bizim vatandaşlarımız her wagt bir zat isleýär. Ine siz galýaňyz tok ýok. Hani haram oluy yerine oturdy. Bir görünýän konkretny argumenty gözleýärler. Men size bir argument aýdaýyn. Aktivistler çykyş edip başlady. Şahyr, DJ, gitarist, yazıcı, narkoman, velosipedist çıkıp aýdym aýdýarmy? Ýok. Biz onu şoňa aýdym aýtdyramyz. Ol halky gyryp üstüne aýdym aýdyp gelip gören adam. Biz şonu duruzdyk. Ine şu görüner ýaly bir argument. Berdimuhammedow halkyň üstünden gülýän aýdymlaryny duruzdy da halkdan gorkup
halkın azaplarını, halkın çekken problemlerini çözecek bolup ılgap başladı. Biz onu işledip başladık. Halk bolup prezident halkın ona hizmet etmeli adamı yine de biz halk bolup şunu işledip başladık. Ne bir görünen bir argument. Hormatly vatandaşlar, bizim aramızda yine Timur Serkede var. Şunu da toğra vereli ve şunu söz vereli. Timur, hoş geldiniz. Yine bizim şunki temamız aktivistler bir yarım yılla näme kazandylar? Gowy netije mi, erwet netije mi ya da edýän işlerin yanlış mı? Ya şunun edýän işi Türkmen halkyna garşy mı? Şunu bir aýdyp geçdiňiz. Sizin pikirlerinizi dinledik. Tamam. Assalamu alaikum. Söz veren için sağ olun. Aktivistler postoy sadece halk ayağa kaldı. Sadece halk ayağa kalıp birleşip başladı. Son Voltronlatları analiz başladılar. Son gördüğüm film. Şol studentler öğleri şol belki kıyıcağalar, Edermen'in kıyıcağalarımız çıkış etti. Şu Edermen aktivistler çıkış etti. Onlar köp dağıtları öğrenip, şol näme YouTube'dan köp dağıtları öğrenip olan öğleren harekete geçip başladılar. Näme bir kısarak sağ vereyim. Olan mesela şol sana çıkıp durundur bir adam. Bilýärsiň onu kim diýen. Dime olan däl ol näme başga Russiýan başga ýerden çıkıp başlary öz hak hukukyny talap etip başlary inşallah. Şoň üçin bu aktivistler şu bunu yetenmiş şu aktivistlere çok sağ olsun aktivistlere vatansever Edermen adamlar diýip ýülenipdiler. Şoň üçin aktivistler hemme eden hereketleri yerine gelýär. Dostumsa halkam gözünü açtı. YouTube'daki platformlaryň manisiz gepler adamlar kimdigini, doğru aýtýandan kimdigini adamları tanap başladılar. Indem şol o adamlar taraba o adamlar geçip başladı. Yetip bolsa Voltronatan baram haramdan karşısına edilip duran işten baram halal işler, arasy işler. Şoň üçin ne şuňa batty kömek edýär. Ýöne men bir ýüzüňizmi bile şu Russiýada, Astrahanda, Moskvada, Leningradda, Kazanda hemme ýerlerde näme bar? Türkmen diasporaly bar. Hadatlar görseň 10 000 adamdan geçip gitdi şu hadatlar görseň adamlar köp bärde, Türkmen köp bärde Russiýada. Ýöne şol diaspora ýüzüňi bile şol prezidentin hawa ýüzüne okşaman şol elinden öpmen, ol pasolarla bile arak içmen, olara öz adamları satman, halkın tarafına geçin diyecek olan, birleşin diyecek olan. Näme misli motivler? Ortaýetde näçe sanak bu diaspora bar? Näme biz ne iksan diaspora mı? Biz şeýle ganlar hemme dım bir safarmat näme bar bayramyş. Olamasa özüňiz bilen näme? O atobus bolşy hawa. Soň birlikde çıkan hiç kim çıkan? Oların arasından studentler bana telefon etti. Ağam näme olar malça etdi, näme olar dım ýady baba. Näme üçin dymsyň? Täzinde berek paramda eline bir $500, $1000 eline berýärler hawa. Şu pul üçin işläp durur. Diasporaň baram. Şoň üçin diasporaň hemmesi ýüzüňe ortaýetdäki şolaryň şol haramladara para bermän, öz adamyny satman herekete geçin. Sağ olun. Sağ olun. Hormatly Serdar Serkerde. Ine men ýene bir size argument aýdaýyn, hormatly vatandaşlar. Siz ine aktivistler näme etdi diýip şol hakyky gözüňiz bilen görjek argumentlerden öň Berdi Muhammedowyň elini, aýagyny we başga ýerini owşýardylar. Ýadyňyzda bolsa. Şol maskaraçylygy aktivistler duruldy. Ine hiç kim şoň elini ekranyna owşanok, sebäbi bütün dünýä sezip dur. Biz bütün dünýäň projektoryny ýa-ni urutdurdyk şoňa. Şoň üçin ine men häzir ýürüýte SMS geldi Türkmenistandan. Şunu goýdum size okam. Ine Türkmenistanda maskaraçylyklar peterip başlady. Ine şolun Türkmenistanyň
vatançılar, aktivistler ve građan aktivistler ve Türkmenistan'ın građanlarının kazanan üstünlükleri. Demek Türkmenistan maskaraçılıklardan çıkıp başladı. Hova iqtisadi problemler ba. Hova koronavirus ba. Biz onu boynalyat prezident boynalmasa da. Yönü moral taydan maskaraçılıklardan biz çıkıp başladık. Eyyem o gogdadın alameti. Önkü yadımızda olsa her 6 ayda Türkmenistan'ın prezidenti öz ministerlerini çıkarıp halk korksun deyip mertebelerini peselip men seni beylerin eylerin deyip yani gurruya değil halkı korkular yani. Onu bir durduk. Onun bir argument. Onu yine devlete topar köp görüş şonu. Bütün dünya maskarasını verdi. Şunun için yine yeni bir argument. Şunu başka da bir argument boş bilecek lazımız olsa akbeta para teman çalışmalı. Bizim esas temamız aktivistler bir yarmayanın içinde neyem adamlar. Eğer de şu görünecek argumentler ayıp bilseniz hası o. Aktivistlerin kazanan dadı şu son bir yarım yılın içinde köp zat. İlk bilene halkın içinde Türkmenistan'la hareket başlandı. Şu devlete orta geliyençe, devlete halk hareketi orta geliyençe bir yerden eyyam şomaçenini 16. yılın her gün gepleşkiler var yasa. Bir nesil halka şu görüşü getirip durduk. Yönü onu aramadan ya da şu devlete geleninin son halkın içinde hakiki hareket başlandı. Bir canlanma başlandı. İnte onu bir güçlü bir kurulmasılıklı siyasi hareket deyip olan o. Yönü eyyam şu ortalığında bir söz var da дело тронулось с мертвой точки. Yani şu yatası olanından Türkmenistan hedir bir nemede olsa şu su yatası golvan başladı. Hedirem belki yatası bir yönü şu yatası bir hili akçak olup golvan başladı. Şunun için men fikrimçe yankı şu meselede devletin şöyle esası kazanan üstünlüklerinin biri şu oldu da. Onun yeni bir üstünlük şuna ünsüyorum. Men şuna katı şunu guvanup aydiyan. Demokratik opozisiyan öz içinde azverlik emele geldi. İnni demokratik opozisiyada adamlar birine ananıp biliyor. Şu da katı ulu yemiştir. Şuna format koyun, şunu goran, şu birek olan unamı goran. Mümkün olsa eğer arada adamçılıktır, bir düşünüşmezlik göreyenle de ılgap başka bir kanala varıp egin yaşının üstünden hapa uyman, öz hareketimizin üstünden hapa uyman da şol neme gönlünüz galan olsa, neme soru ödören olsa, mırada da şu soru verip bilersiniz, birbirinde de şu soruları verip öz aranızda çözüp bilersiniz. Şonu bütün ilim önüne çıkarıp söğüşü, jetleşiyi nimetçek olman, YouTube'da çözecek olman. Onun üçüncü kazanan yenişi şu demokratik opozisyon hem devletten hem halkta onam döröttü. Ne hilinam? Şu rejimi doğrudan yıkıp olacaktı onu. Olacaktı o bardaki onam döröttü. Şol onamın katı hormat koymalı hem ayamalı onam. Şol onamı doğrudan hem meniz bile ayalın bir de erkin metod hükmünde şonu ayalı. Sizin siyasi cemiyetçilik hareket hükmünde hem birlikte hem her yine öz başında da şu halkın şu önemli goralın hem ayalın. Halk eğer de hakiki liderlere hem hakiki siyasi güç dörenlerine ananıp bilmese halka gozlanmak hem köçe çıkmak kıyım olur. Halk inni belki de bir bari o bir küçülün içinde şu meseleni tasarruf demokratik Türkmen opozisiyonun kömögüyle çözüp bilerdik ben ümit ediyorum. Şu bir çözüp olmayacak meseledir öğütmen adamlar. Hem diktatörlerin iroviç yıkılıyor. Şoma dine halk köpçülüğünün hem siyasi kurumların birlikteki görüşleri. Sağ olun. Sağ olun Akbel Taparağa. Men yine inlik argumentlere geçeyim. Yanıca daydınlı. Yine bizi protestada saklasalar, inni aktivistler depresyon lagerden çıkarıp öğrendik. Aktivistler adam hukukunu koruyan kurumlar bilen efektivne ve çalt işlep başladılar. 30 yıl kolay adam hukukunu koruyan kurumlar aktivistler korap başladılar.
adam hukukyny gorayan gurumlar hawa işleýär da dediýäni şu ýaly aktivistlerin bili bir adam ýaly ýa-ni bir komanda ýaly işlenokdur. Inni häzir sen tutulsaň, aktivist bolsaň hiç zat alaz etmeli, hökman turatda sen çykarýarlar. Biz daşyny şonu öwrendik. Biz daşyny şonu gurmadyk. Inni biz içinde gurnap häzir üstünni işläpýär. İçinde kim tutsalar şolar çykardyr ýaly etjek bolýar. Sebäbi içinde protest galan ya da öz nägildigini bildiren adam hiç ýyly konstitusiýany, administrativ kanunlaryny bozanok. Ol adam öldürenok. Ol ogurluk edenok. Ol jenaýat işe aňarda dursun. Administrativ iş edenok. Näçip onu saklaýarlar we näme sebäpli şonu basylýar diýip bütün dünýäde jarat gelýär we bütün dünýä gurmalaryndan talap edýär. Türkmenistany seýredim. Ünselen bolsaňyz men haramlada Kanadaň diplomaty McGregor boýunça çykyş edýänler. Men öňkine aýyrdım Natalia Drus. O haramda bilen tansit gören aýaly işden aýyrdy. Indi şu McGregor ýa işden aýrar, ýa Türkmenistanyň içinde şol adam işläp başlar. Häzir ben o beýsede şo gurumlaryny ýa-ni tamamlap barýan sebäbi men Fransanyň raýaty bolansoň men nalog taşıyan, şo naloglar, şo pullar göni gidýär, şu McGregor'a tölemeli. Aylıklaryny, şoň oýsyny saklamaly. Ine akyrda parawada nalog töleýär. Bizim naloglarymyz şoňa gidýär. Biz talap edip duruşmy. Näme sebäpli? Şu haramzada diktatordan pul alýar, onuň nalog tölenok we diktatorun edýän işlerini bir famysyna aýtmak. Diýmek, ol şoň komandasyna girip şonu ýa-ni östürjek bolup şonuň arkasyny tutup ýör. Häzir güýçler deňleşip edýär. Biz inni ýa-ni güýçlenip gitdik. Inni hemmeler bizim tarapymda ýuwaş-ýuwaş geçip başlaýar. Ýöne gynansak da rejimiň parahor adamlary we parahorluk edip ýören adamlar sada halky bulaşdyryp şu ýaly video ýapýarlar. Paçam, arkadağım, hormatly prezidentim, ýolu aç öllüm, men gaýtjak bolýan. Ol habary ýok şu Türkmenistanyň prezidenti şuň öňünde hyzmat edip, şuňa haýyş etmeli. Ýoldaş türkmenim. Ine 14-nji ýylda häzir saýlawlar bar. Gaýrat etde maňa sesim ber. Men sen üçin öz wezipämiň jogapkärçiligini ýerine ýetirin. Ine sana ýollar açyp berin. Özüm samolyotda gelip sen akydyn diýene diýdirme, özü aýagyna ýykylyp ýalvarýarlar. Ine şol bizim gul tehnologiýamyzy ýatyrmaly. Şo kod sözlerde ýa-ni ýatyrýan kod sözleri bizim paçamyz hi paçaga görüşüp bolmy. Sizin paçaňyz bolsa, alın şo paçany. Gidin bir ada, ine jadan bir ada aldy. Gidin şoňa. Şonu şo ýerde şu ýalamaly ýere bolsa, ýalan şo ýerde. Gujoklap ýörüň. Her kim gujoklap, her kim ýalap dursa, şoň wagtdan bolmaýar size. Şonu edin, ýöne bizi şondan ýa-ni halat edin, gaýrat edin. Ne şu ýaly zatlar bolup geçýär. Şoň üçin ine ýene bir argument biz aktivistleri, tutulan aktivistleri, protesta çıkıp arkyn gürleyen aktivistleri tuttular depresyon lagerdan çıkarıp bilýär. Biz onu suud etdik. Eýem näçe adam çıktı. Inni häzir aktivist bolsaň içine girsen al adam ýok. Mundan başga biz şu aktivistler çıkarma guruna challenge'ler, protestler, ýa-ni pravozachitlikler bilen işler bir komanda bolduk. Halkymyz bilen. Olun bir ulustynlyk eger ünselen bolsaňyz men 1,5 ýyl mundan ozal, 2 ýyl mundan ozal ondan maňarty Türkiýe barýardym. Türkmen görüp şonu ýa-ni bir naçay diýär, gasinçide hyzmat edýärler. Bu naçay berjek bolup resepsiony aýdýan şunu çağırın men ine berjek ýa şunu geçirin diýse şo pul alman gorkup bular. Bir-birine gorkýarlar. Ahir tapdym bir ýerini ýa-ni ýaş marly bir gyza da keni tapıp aýtdym. Men ýa-ni nimede pulum geçirdim. Almadyňa näme boldy? Men bir daşyurtda ýaşaýan türkmen öz watandaşymy görende. Ay biz ýagdaýymyz kyn zat diýip ahir aýtdy. Şol ýaly bir-birini gorkýardylar. Men aeroportda duş gelemde ýa-ni Fransadan Istanbul'a gelýärdim, o ýerde turmuşyk berýärdim. Şo ýerde türkmen reisi diýärdi. Ýa-ni kelletinde ýaşmak, kelletinde nime türkmen gelinler şıppakly görüp ýanlaryna barýardım.
genece näli adamlar bir 15 ýyl 14 ýyl türkmenler bilen gürleşmäň soň barýarym ýanlarına. Bu ýadalanlar Türkmenistan nähili ay bular şol yalan vatan programmasyny ýaly Türkmenistan bu bizim prezidentimiz ýanky aýdyp bir robot ýaly urulýar. Inni bulun kelleri açıldı. Inni bulun hakikati ayt bolýany, içindäki stresleri aýryp ahir içindäki erwet streslerini çıkart başladılar. Diýmek, olum men bedenem gowuluş başlady. Ine şu ýaly özgörşükler bolýar. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, hemme gatlaklarda, hemme derejelerde özgörşükler gidip dem. Ine onu aýtsaň aýdy bermeli. Ine vatandaşlarından torayan Miraly. Başka da eğer argumentin olsa ya da yine aktivistlerin hareketi bir erwet netice verse beren olsa, erwet Türkmen halkının erwet ýagdaýlara getiren olsa, onan aýdyp bilerdiň aýdym. Menim öýleýän negatif taraplarından bir aýdyp geçmeli. Bir deňlik bolar ýaly. Minnettar ýene de bir gezek. Aktivistler negatif, eger negatif bolsa-da murada bizi bir adam onu seyretmezdi. Ne YouTube'umuzu, ne Dur Sultan'ın TikTok'unu, ne belki Nuri'nin TikTok'unu ya da belki oğlanların, kızların çıkış edýänlerini bir adam hem seyretmezdi, bir adam hem bir doğru düzgün komentar hem yazmazdı şolar. Diýmek, halk hakykatdan hem inanç var, öňe gitmäne de inanýar ve netije berjegine de dolu inanç var. Vera umirayet последний diye adamların içindeki umudu hiç kaçan sönmez, söndürmen bilmezler. Ve bu hareketi halk gowu düşünýär. Belki ağır bir yol bolar, belki belli bir wagt alar, uzun bir wagt alar. Ýöne netijesinin, miwesinin gowudygyny hemme halk bilýär ve şu günkü günne şoňa ymtylyp ýörep barýarlar. Görersiňiz, aradan wagt geçmez. Geçen ýyl 25 aktivistimiz barmydy biziň? Ýokdy. Bu ýyl ýüzüni açyp oturan onlar gıyızları var dünyanın ahil künceklerinde. O tayda bu tayda olsun. Biz gidecek, biz seveşecek, biz de kansa yörecektik. Dajy buların köpüsüne karşı Türkmenistan'a toslama cenayet işleri gozgalan hem olsa bular durmak niyetimiz yok sebebi biz hak yoldadığımızı bilýäris. Dajy iň barkisi berde polisiýa saklan wagt, Türk polisiýasy hem saklan wagty uji Gülýär da ozy ine dünküde bayram bilen gürleşdik gelin, şoňa Interpol eýle böyle diýipdirler. Adam 6 ýarym 7 ýyldan bäri Türkiýe geçip, sen näle oňa 7 ýyldan bäri sesini çykarma diktatura bar diýenden soň jam haýzy kelle bilen pikir edýärler, şo öýle ýalar hemme Türkmenistan prezident näme diýse, kime pul berse şoň aýdan edilaýyn bolmy hadi boýlaýar. Просто это уже показывает что? Это показывает то, что законы действуют. Kanuni yol bilen hareket edip boljakdyna halk ýuwaş göz ýetirýär esasan hem hani arada sesini çykarmaýan, goşulmaýan studentler hem goşuruş başladylar. Ses berip başladylar, gapdadan synlap otyrlar. Negatif göremek barda hiç kiri. Daşy şo hani ýanky diýenimiz ýaly karşymyza çykyp bolar bolmaz zatlar gepler söýüni oturanlar hem näme diýeni haýaş edip ýollar açdyrjak bolup oturanlar hem ertesi bir gün Türkmenistana baranymyzdan soň biziň karşymyza oppozisiýa bolup çyksa men gen görjekler ýa-da häzirki hökümete karşı şolar hem oppozisiýanyň bir görnüşi bolsa gen görjekler misal üçin herkime hormat goýmaly pikirine garaýşyna. Ýöne elbetde kimsenin şahsiýetine degmen, söýgünmen, kän söýgünýärler sebebi gaty kän söýgünýänleri bar arasynda. Hakykatdan näme adyny adamlar berdi, waproslar ýazýarlar, zat edýärler. Hormatly vatandaşlar, biz indi gaty 30 sekunddan jogap berip başlaly. Sen wagt gidip durýan 1,5 saat boldy bizim vatandaşlarymyzyň wagtyny alýar. Aýtsaň aýdy bermeli hormatly vatandaşlar. Şonuň üçin ine men gysgaça informasiýa bereýin. Türkmenistandan gelýän habarlar men ýazyp durun size häzir. Okap dursunuz arasynda. Ine sözü biz Musa bereli. Musa, şol aktivistlerin eden hareketlerine negatif ýolları ya tarapları ya da neticeleri ya da şoň hareketler bir negatif zada getirdimi?
şu hakda näme diýilersiň? Sebäbi bu zatlara aýdyp geçdik. Indi negativnam aýtmaly. Bu zatlara aýtsaň aýdyp bermeli. O dogry, ýöne indi negativnam aýtsak bir deňlik bolar ýa-da gowy. Negatif taraflarda aktivistler tarafından yok. Çünkü aktivistler hükümeti tankit edip harekete getiriyor, düzeltiyorlar. Yine kemçilikleri var aktivistler toparına karamazdan birbirimizin aramızda şu an düşünüşsüzlük var. Onun kör ve pallık bilen topara seyrediyorlar. Onun soğunmak, töhmet atmak bilen töhmet atmaka geçseydi. Şol azıcık halkta düşünüp namussuzluk öğretme mümkün şolar. Son yıl hareketler. O kör ve pallık bilen seyretmeliler. Birbirimize düşünüşecek olmalı. Çünkü biz emmemiz bir atavatanın çağları bir doğun bir aramızda düşünüşmeli. O düşünüşmeler her hatta bir maşkalanın içinde de bolýar bir doğunun ya ataynyň düşünüşmeli bolýar. Ara öýüne oturup çıkıp gitmeýän, uruşmaýan, söwünmeýän, arkasına gep etmeýän. Şonuň üçin biz bir ýerde oturuşup gepleşip umumy bir watan üçin bäxtli karar tapmaly, netije kazanmaly, hereket etmeli. Bolýa sağ olun. Sağ olun. Timur Terkerde, siz berdimi? O men berdi. Siz kıyın görmen yine şol pozitiflarına aýtdyk, negatifler boýunça bağ bolsa aýtyp geçdik, olum bir yani adalatly boldy. Bağ bolsa aýtsaňyz. Nerede problema var o problemi näme? Ol bir-birine düşünüşmedik de bolýar. Egerde şolara bir aýyrsaň, onda problema absolutny bolmaýar. Birinciden şol öz aralarında gepleşen wagtynda bir-birine syla hormat goýmaly. Tögmen geplemeli. O türkmen edepli gepleşmeli. Türkmençe howa. Ya türkmençe bilmese şu orçça gepleşmeli tapawy dökene şu öz arasynda edepli gepleşip howa. Diskussiýa geçen wagtynda howa şu özlerini edepli alyp barmatyadynda adamla garap durur howa. Şu bir adrak bolmasa bu aktivistlerin hiç eklemesi yok howa. Belki evet tarafı yok. Sadece hiç kimde tecrübe, bizim ölmeden tecrübe yok. Bizim bir goşuş bilen adamlar barym adam. Yöneticiler prosta genial diyor ama prosta adam çıkıp şeýür hareketler edildi ha. Ne mesela bugün men studentlerden näme etdim? Gatyrman biraz wagtyny alaýyn. Studentlerle gepleşip geçirdim bugün näme de ortaýetde. O şu taşa gapdalda şäherler bilen hawa. Şonda aýtdylar hawa. Murada hawa de şu murada açyk şetde bir garap tutdy hawa. Şu devletde näme çykyşlaryň baryny berdi. Arap turu kıyna sattı hiç kim layık koyman korkuyorlar diyor. Ben aytdım o layık koymakta näme problem var diýip aýtdym onlara. O şu atawarda gurun bolanda maňa student aýtdy, "Agam, maňa diýär bir näme diýär. Men häzir hereket etmesem diýär, soň Türkmenistan baramyzda diýär, ol biziň aktivistler bize näme diýip aýdarlar howa. Korkak diýip aýdarlar howa. Biz häzir hemme çykda bolmaýar, mene utanýan diýip aýtdy. Bir görsem diýär men näme Murad ağada tanıştık diye hava varsa görsek diye şu gruplarda edermen kıyılamız çıkışı yaş kıyılamız çıkış ettir hava. Bizim o erkeklerimiz korkup kaçıp görüyor diye bir şey diyemem. Sonra şu gün gördüğünde bir 4-5 tane student hava inşallah nisip olsa olaram kanallarını açıp sayılıp inşallah nisip o çıkış et başlar hava. Şu aktivistlerin eden zatlar şu hava. Belki negatif näme? Negatif ol emme de negatif pozitif boltruya hawa ýöne. Hudaýa şükür emme şu negativlerim ýoşuşdun bu ahbaraka araslanýar. Şoň üçin oram arasan para ýoşuşdun hawa. Geçen ýyl deputatlar olan her gepleşme mesele hawa. Şoň üçin Dogry. Men hawa sağ olun. Dogry. Sağ olun. Men yine bir näçe argumentlar aýtyp geçin, ondan negatif argumentlar aýtyp geçin. Birinji, diktator Berdimuhamedow öňküýaly inni halka hatap etmän gelip ýören o. Inni gorkýa, o ýerde bir ýerde halk galsa, derro produktlaryny hemme zatlaryny iýerip, ýa-ni ırda etdirýär. Alişer Novoy'un aldım ben. Alişer Novoy dukan 48-nji dukanna pay yok. Adamlar
inni payok albilen oklar. Şo yerde çörege beýaşdan oçuda durýarlar. Berdimuhammedow, siz şonu düşünedin. Sizin borcunuz prezident hökmünden. Ine şu ýaly habarlar gelipdi Türkmenistandan. Inni adamlar şu galyp arlaryna aýdyp başça yerine, men üstümlenler yerine şolary hökümet ılgap, ýani arlaryny çözýärler. Öň buraya atıyor, yoktu. Öň aýtmany gorkýarlar. Inni häkimlikleri var, talep edýärler adamlar. Ol bir gowudadyň alamaty, o diýmek Türkmenistan kanunları geçip başladı ve Türkmenistan döwleti emele gelip başladı. Öňkü bandit, paraxor hökümetden halk turup şulary şu hökümeti kanun ýolaryna salyp başladı. Ol bir gowudadyň alamaty. Inni Türkmenistan hukuk gorayan organlar inni öňkü bir konsultlaryny eden oklar. Gorkýarlar, çekinýärler. Sebäbi her çykyşymda ýan bulan dogry zat. Şular bir konsul etse sizin kelleňizde gözüňiz informasiýa alyp kelleňizde ýani pamyatiňizde galya şulan eden bir konsultlar. Türkmenistanyň ýagdaýy çalışan wagtynda siz arda ýarynızda gün aýagyny sallak gidýärler şoňa. Şoň üçin suwutnamalaryny çekip durun, video alyp durun, surata çekip durun, suwutnamalaryny ýygynan. Üçüncü, Türkmenistan'a ve daşını ve içinde adamlar arkin siyasata koşulup başladılar. Öňkü gorkan oklar. Öň siyasat diýsem daşynla da gürleme diýip kaçık diýerler. Inni köçede durdum. Ine düň aktivistimiz jaňa diýen barada köçede durdum. Hiç wagt hiç ýere çykmadyk adam gürläp başlady. Men tanamasam özü gelip zady watançylygyny, türkmenligini görkezip başlady. Öň bir-birinden gaçýan adam inni agdy berip gözläp başladylar. Ol bir gowudadyň alamaty. Olan bir aktivistlerin eden propaganda, informasyon düşündüşleri. İnni adamlar gorkan o, komentari ýazýarlar, çykyş edýärler. Türkmenistan'da da içinden can edip ardylarına ýazýarlar. Adamlar haklaryny alyp başladylar. Ol bir ýene bir aktivistlerin galanyny wady. Türkmenistanyň halkyna dol düşündirildi. Bizim ýolumuz demokratiýa. Bu ýerde hiç bir diskussiýa ýok üstünde. Ve kanunçylyk. Bu bandit hökümeti bize öňe akıdıp bilmejegine halkymyz düştü. Bu bandit hökümetten hiç gowulga garşmalyligine de halkymyz düştü. Ine şunu biz halkymyza düşündirdik. Ol bir uly iş. Şulardy düşündirmek üçin sen aptalına televizyon kanalları bolmaly. 17-20 saat neşiriyat, ýani gazetler, jurnallar bolmaly. Şular düşündirmek üçin agit brigadalar bolmaly. Şular düşündirmek üçin bir 30 ýyl wagt almaly. Biz şonu 1,5 ýylla edip bildik. Şoň üçin ine şu pozitiv zatlar, ine negativ zatlar. Menim pikirimçe, birinci, biz başlarına politik meydançası ýokdy. Ýöne ol opozisiýonlar, bu opozisiýonlar söýüp tökmet atyp, bir gadyň içinde gowurup ýördüler. Aşağından Berdimuhammedow, Jalan Hramow bilen ot atyp gülüýüp oturýardy, ýani şuň üstünden. Bir sahnada oturan adamlar gırılışıp gör, bulan zalla oturup şolun üstüne gülüp gördüler. İnni hemme zat yütkedi. İnni tökmed atýan özü utunup başlady. Ünsörün geldik herizm. Näil tökmed atýandy? Şol gutordy. Men öňüm aýdyp gelýän geldik herizm yaman güýçli we akıllı adam. Şu ýoldan gidip bizim hereketlerimize goşulyp ýa-da awtonomla gidip şu Berdimuhammedow çüýlese, şun görüşüp bilişi ýaly biz görüşüp bilemdi o. Şoň üçin şu ýaly iki ortada duran adamlar eýýäm durup başlar. Gatywyana däldi. Başlan? Gatywyana däldi diýär. Men öweme ogany. Men oňa garşy köp çykyşlar etdim. Ýöne dogry diýmeli. Ýok, akıllı adam bolsa biz bilen baştan düşmançylyk açmaz. Можно что я скажу я про него? А почему он... У нас передача не про него. Одну минуту. Негативler men oturayım, ondan söz vereceğim. Negativler. Siz ünseren bolsaňyz, ine Fransada revolýusiýa boldy. Şo ýerde ýani atly adam daşıyanlaram başlan prostitutkalar, aydymçylar, ýallakçylar, hemmeler vardy şoň üçin. Ol revolýusiýa, ol halk hereketi. Şoň üçin ine halk hereketiniň içinde hemme adamlar var. Biz ideal däl. Bizde bir topar kemçilikler var.
yönü bizim esasy, fundamental güýçli tarapymyz biz sizin azatlığınızda ve öz azatlığımızda görüşüyor. Bizim şu görüşümüzde arasından kim oturuyor. Bizim görüşümüzde köp zatlar öğreniyor. Siz de şu yola çağırıyor. Şunun için bizde kemçilik görürseniz katı köp. Yönü men pikirimçe negatif hareketlere getirmedik. Türkmenistan prezidenti yollar yaptı. Ol vara yollar ömüm yapardı. Ol koronavirus diyen epidemiyanın önünde durup bilmeyen son. Onun sağlık goruş yani sisteması hat pes ýagdaýda bolunsoň şulardan bir ýanky netije bir tane ýol galýar, bir variant bolýar. Ýollar ýapyp hemme zat ýapmamak. Adamlar aradyna çykyp etmesinler. Şonu saklady. Ýöne şonu ulunmam dedi öz siýasatyny ösdürmek üçin. Sebäbi şonu ýapanlar adamlar galyp başladı öz arasynda dertlerini aýdyp ýanky agdyr bolup başladylar. Aktivistler güýçli herekete geçtiler. Ine şolunun bunu gorkuýar. Bunun yolun açylacagyny bilýär. Gitjek yer ýok. Şu ýollar açylmaka oğlunu prezident edip ýanky Türkmenistan saklar ýaly hemme ýuridik tarapdan Türkmenistan baswalar ýaly şonu etjek bolýar. Başar ülke paçalygy geçirecek. Başar ülke ýollar wapşy atjak. Ol ýolların açylacagyny aktivistlerin batyş edip aşagyny gaty bolýar. Pasportlar näçip çalışanok, pasportlar çalışanok sebäbi adamlar illegal ýagdaýda bolsa arda etmilýär. İstem adam arda etse şonu ay ola gaçap ine olar ýaly adam hemme döwletler var, oğlan ýaşlany olar tutup Türkmenistana geçirmeli ise ine şol adamlar gorkuzor diýip ýani şular saklananlar diýip ýürüýtürleşdiren sistem. Ýöne biz onu ulanyp gaýtap muny öňürýär. Sebäbi pasportları uzattırılmasa, çalışılmasa bizim günahımızda. Türkmenistan'ın prezidentinin günahı. Şimdi sözü Serdar'a veren Serdar Serker'de Aydın. Bana veren mi Murat az? Yok Timur. Balkan Timur. Tematika şol näme däme? Aktivistlerimiz arada mı? Ben şol. Alo? İşliyor mi? İşliyor, hadi verin. Hadi verin. Ben diyecek olan adım şol näme? Temada birazcık çıkan çüçüt kafirmen. Geldik Arizov. Temadan çıkman gayret edin. Onda temadan çıkmayın. Bolduğunda temadan çıkmayın. Şol näme var adamda. Men pikirimçe häzir dogry aýtýanyňyz baram dogry şol благодаря şol aktivistlere şol aktivistlerin aktiv bolmagy sebäpli diňe başga näme Türkiýeden de belki ortaýa içinde adamlar özleri analiz edip seyredip ýoş-ýoşdan birini näme edip gönlük görüp taýdyp şol näme edip birini öğredip nädip ýüzüň görkezden çykşy bolýar. Şu hata barda öz aralarında gepleşip öýleri ýoş-ýoşdan indi kanallar açyp başladylar. Olaryň nisip bolsanda bize öğretýär nädip çykşy etmeliligini howa. Ýüzüň görkezden çykşy etmeliligini howa ýene aktiv bolmaly diýip öz aramyzda gepleşip geçirdik howa inşallah. Onda köpse aýtýar şol menden soraýar howa ben diýdim şol maňa ondan ýasaňyz şol debete Murat Kurbanov lider debete şoňdan muny bilersiniz howa gaçan masa telefon etdilersiňiz diýip aýtdym olara barna. Olaram telefon etdiler, olar begendiler, şonda köpse indi niyetleri owa geljekde şo debete gatyşmak, debete bärde bir ýeçekler oňarmak nisip bolsa olar ýoş-ýoşdan debete işarata goşulyp giderler. Bärde kristentler baba. Şoň üçin olaň öýlerim hemmesinden seretip durur, kim nälik hereket etýär, kim analiz etdiler howa, kim nälik gepler. Kim dogry gepler howa, olaň öýleri öz arasynda gürrüň geçirdiler howa. Näme üçin ol adam öz dilinden geplerini okuyor. Ol näme üçin bile näme ol aktivlerin garşysyna işläp başlady. Men olara düşündirip aýtdym bolan barna. Mesela şu aktivlerin garşysyna işläp adam baram.
satılan adamlar öyle diye ettim ora. Şäherinde eger de adam bir zat tip atýan birine bir agent tip atýan bolsa onda ol şu gepin ýerinde durmaly bolýar da o. Orum durana okura olur böylerçe şu näme dep baba görünüp dur şu ahbarya qarasa para şoň üçin nesip bolsa благодаря şu aktivistlemede hava dibete yukarı kalıp paraya o hem yerlerde уже erteden çoğu üstünden baram akşam işten gelen vaktinde o bakıyor hem işlep hem okap yolu o sonra vakt tapıp siretler hem de bir şu siretli adamların %90% siretken olsa şoň bir 60% dediğin siretler o. Galdara like koyan okura. Şu atır vardan bugün görüp gitmiştik o. Sonda köprek aktif olmalı korkmalı. Da like koyman, köpse like koyman korkular o. Şeyler adamı korkulanlar o haramdağlar. Seyircinde berde konsulda pasolarda işlep durur da. Bana konsullarda pasolarda işlep durur. Zaten koşulmalı değil. Koşulsama bilen okumudan atışta ettirir. Sonra Türkmenistan'ı iyi verir. Tipşil şu nemeleri o sitleki üstünün köpsünde baskı var. Şunda da şimdi olanlar indi aktif olup başladılar. O. Bu kadar ya şu näme şu aktif hareketlerine göre olaram şu näme dep ayağıyla mı çıkıp dolu. O. Bolýar. Tamam. Sağ ol Timur. Hormatly watandaşlar, hormatly illeşler, şu çıkışa gelenler. Indi bir tamamlaly te wagt boldy. Men sizin hemmäňiňe haýyş edýän bir 20 sekund bizim watandaşymyza berip biljek maslahatyňyz ýa-da arzularyňyzy aýtsaňyz, şoňu bilen tamamlady. Akıda para. Sizden başlaýas. Sağ olun. Men aýtjak zatym gaty beýsä, adamlar görüşün. Görüşmesemiz ýeňiş ýokdur. Dine görüşen adam bagta ýetýändir. Görüşmen hatta size bagt ýetdiräýse de ýene eliňizden giderersiniz. Sebäbi SSR klanına Türkmenler şu garaşsyzlygy mutça aldylar. Dine şu azgylyk halk hereketi görüşdi diýmesen halk 99% ukuda ýatyrdy. Şoň üçin şol illere berilenine garaşsyzlyk Türkmenede pişme paýeten ýaly ýetdi. Emma şonu mut gaz, mut tok, mut su diyen ağırlığı alırdı elinden Türkmen. Anhannen niyazam ölünü Türkmenin devletini kıram filan jadana koyup gitti. Olurum alag edin, onu yok edip bir gecede Kur'anlıyım koydular. Onunla bir akmak adamıyım koydular da. Özleri ise dolandırıp bilýän. Şoň üçin görüşün uğurlaryny, siyasi usullarını öwrenin. Eger de siyasatı öwrenmeseniz onu siz öz yurdumuzun hiç kaçan eýesi bolup bilmersiniz. Her günde dırnak ýaljak bir iş edin onu görüşün. Ana men aýtjak. Mirali senin bir aýtsaň. Näme diýelim men bäde bir agyz söz. Ýene de 100 ýyldan öňden tarihten mysal almaly bolýas. Okumak, ýene de okumak, öwrenmek, görüşmek. Nähili täze doglan çağa ýöremeni öwrenmek üçin ýykylyp düşüp görüşýän bolsa, dil üstü bilen hem okul üstü bilen hem azatlyk sözü üstün bilen hem erkin sözü üstün bilen hem görüşmäne dowam etmeli we bu görüşiň netijesinde nesip bolsa Türkmenistanymyzda miwesini göreriz. Allah ýol berse, saglyk bolsa, hemmäňe minnetdar. Sağ olun. Musa. Musa, film arzularyňyzy aýtsaňyz ýa-da maslahatlaryňyzy berseňiz. Eşten oýdan. Howa. Timur Serkerde, Musa kontakta girinçe sizden bir arzularyňyzy aýtsaňyz ýa-da maslahat berseňiz halkymyza. Tamdıra nany gyzanda yapmaly diýer. Häzir şu tamdyr gyzdy nanam yapmaly. Şoň üçin birleşiň hareket edin. Birik-birigine eýçikin, birik-birigine goldan. Türkmenistanda bolturgan baryn bilýäňiz. Bu haramçylyklaryň öňüni almak üçin diňe birleşip hareket edin. Diňe birleşikde güç gaýnagy bar. Sağ olun. Sağ olun.
Musa, biz eşdiýäňizmi? Musa? Bağışlan eşdile o. Indi arzularınız bolsa, ya maslahatınız bolsa bizim halkymyza. Şu aktivistlere näme her kim aktivist bolup bile öz pikirini, hakkını talap etmeni, göreşmeni taýar adam bolsa şu aktivist goşulmany hemme çağırış edýän. Sağ olun. Sağ olun. Menem bir goşundym, hormatly vatandaşlar. Biz haçan adalatla görüşeli, adalatla görüşeli çağrymyzda ine men şoň fizik manysyn düşündirýin. Ine siz häzir Türkiýede gezip ýörsiňiz. Döşüňizi açyp, arqyn aeroportda baryp, samolyoda minip, şo ýerde de size konsulluk gulluklary hoş geldiňiz, girin sagman baryň öýüňize diýip sizi uğradyarlar. Türkmenistana barýaňar, şerket çykyp, hoş geldiňiz öz watanyňyza diýip sizi aýdýarlar. Şo ýerden tamojna, beýlik, polisiýa diýdi, bir munda galman geçik gidýäňiz içine girem, doğun arnaşyňyzy gujaklap, öýüňize barýaňar. Soň öz welaýatyňyzdan, öz owaňyzdan beýleki owalara sadaka, toýlara, ýa-ni her hili işler üçin arqyn gidip gelýäňiz. Siz gelnaji bolup barýaňyz, polis saklanyna näme barýaňyz, gelnaji bolup barýar diýseňiz, polis öňüňizde çykyp siz saprovazda edip, siziň ýa-ni bizapaslygyňyzy gorap, toýlara eltip, bütün Türkmenistanyň hökümetiň gulluklary size hyzmat eder ýaly. Öz aýlyklaryny alyp size hyzmat eder ýaly. Para horsyz. Türkmenistanyň prezidenti sen toýlarda, ýa-ni sadakalarda gezip ýören wagtyň, giýje gününi işläp size netijeler berer ýaly. Ine şul azat we adalatly döwlet üçin biz sizi görüşmäge çagyrýar. Ine şoň fizik manysy şol ýaly. Men aýdan zatlarym mümtan adatlyň birini aýtdym size. Ne beýlik adatlyklary ama ne şoň hemmesini alyp arqyn beýlik döwletler ýaly. Beýleki Orta Aziýanyň döwletlerinden has howy, has adat ýaşar ýaly. Ne siz şu görüşýär. Biz Günorta Ýewropaň adat döwletleri ýaly ine 4 ýylda şoňa barmady. Ne şoň üçin biz sizi adatlyk we adalatlyga çağırýar. Köne feodalizm ýagdaýynda 15-nji asyrlaryň Berdi Muhammedowlary bize gerekkä. Döwletke 20-nji asyrlar. Häzir kosmos raketalary uçup öýler goýanlar. San tehnologiýanyň üsün derejesi Türkmenistanyň owalar waýyntek. Ýa-ni internetde 15.000 adam garaşyp dur her owada. Owalar bar. 3.000 adam bolsa 3.000 adam garaşyp dur. Şolar çek bilen ok, şolar oňa bilen ok. Bul ukypsyz Berdi Muhammedow. Türkmenistanyň san tehnologiýasyny diýip gurulýar. Adamlar elementarna bütün dünýäň informasiýasyndan, bütün dünýäň bilimlerinden gizläp dur. Nämen gurulny diýär? Niýe iltiýa bu adam? Bizi 15-nji asyra paçalar etdi. Görüp dur. Ine şoňa garşy görüş we öz adat, arqyn, bagty durmuşyňyza sizi çagyrýar. Şoň üçin ine şuny gidirmäň, momenti gidirmeliler. Hemmeňiz goşulun, şul özüne mert diýen, özüne bir ynanýan, özüne bir syýlayan, hormat goýan bolsa öňe çykyn. Gaýrat edin. Wagty geldi. Watanymyzy goraly. Watanymyzy banditlaryň ýerinden alyp bir güýçli, provintli döwlet guraly. Ine şol maslahat berýär. Şunuň bilen biz öz efirlerimizi gutarýar. Şol ýaly efirler geçirer durarys. Başga da soragyňyz bolsa, ýazyp durun kommentariýalarda ýürütilişden efirler geçirip size düşündirer. Hemmeňize sag bolun. Şul biziň gepleşigimizde gatnaşan ýyldaşlarymyza köp taňyr gatyn. Akbel Saparawa, ýazyjy, neşriýatçy, Erkin kanal. Bu opozisioner däl, ýöne adam hukuklary üçin aýratyn görüşýän adam. Miraly, Türkiýede protest bolsa ılgap çykyp ýören adam. Adamyň haklaryny, adamyň adatlygyny görüşýän bolan. Musa, Amerikada ýaşap, ine Türkmenistanyň demokratik watan Türkmenistan halk hareketiniň aktiv agzasy. Men Murat Gurbanov döwlet lideri. Şunuň bilen biz size minnetdarlyk bildirýär. Biziň kanalymyza gelip şu gepleşigi dinleýänizde, bize soraw berýänizde we bizi goýanýanızda. Tankit edip bilerseňiz, ýazyp bilerseňiz, bize maslahat berip bilerseňiz, biz siziň bilen kelmek. Sag bolun hormatly watandaşlar. Sag bolun, gaderly ýyldaşlar.
Sağlıklı görüşelim.